Esselamu aleyküm aziz vatandaşlar. Selamu aleyküm. Sesim normalini geliyor mu vatandaşlar? Goğumusunuz, canınız sağ mı? Var mı? Oğlum bana şu zaryatını ver oğlum. Sen elekini alayım odak. Bir minut. Şunu atayım. Goğumusunuz vatandaşlar, armağan, canınız sağ mı? Goğumaya dalanız, armağan. Halkın ardığı olan ayağa kalmak teması. Halkımız üçün boşluk derecesindeki ayağa kalmak teması haçan bolur vatandaşlar. Goğumusunuz şu at men Murat Kurbanov'un efirine gelen yani 22. Ağustos varada seyredin Türkmen televizyonisi köp zade bulutlu. Seyredin bizim nehili asuda yurdumuz var, halkımız beğenip bir şart kurdu. Ay bulur görüyüp bulur bizim oğlumuz isteyen o deyip bir yerlerim yaman gurnu takmışlar. Şonu belki devletleri görkezme için gurnaya. Men bunu ne için görünürdüm? Şu an bizim yani YouTube kanalın hem Türkmenistan hükümetini hem değişli guramaları biz Türkmenistan'ı impeachment ilan ediyesi aytma üçün ve käbir videolar çekýär. Yani halkam görüp dur hava yöne elbette menki de doňunup vatandaşları bilemok sizde doňyan bolmasa normal dem efir sesimde adım gowy gelýär vatandaşlar. Aşaktan ýazyň bir sanyň. Ses gowy gelýärmi? Alo. Gowy. Bolýar. Bir şeydi parlap duraymasak var, teknoloji da seni atak edýärler, da edýärler. Bolýar. Şonun ýalda ýaňy bizim YouTube kanalyna bir çıkış etdik vatandaşlar. Çıkış ettik. Türkmenistanyň hökümetini, halkyň wekilleri hökmünde bir yüzlenme edipdik. Bundan 20 günün innem Türkmenistanyň prezidentini WDP'den çetleştirmek baradaky karary halk köpçülüğüne de getirýär. Belki guramalara da döwletlere de getirýär. Näme üçin? Çünkü şuň üçin 33 ýyl boldy garaşdyrylmaz alanmada vatandaşlar hatta 34 ýyl 34-nji ýyl birin şu wada üçin hökümet bilen halkyň arasynda kontakt galmady vatandaşlar, kontakt. Şuň üçin. Yani ne halk tarapdan biri soraw berýär, ne hökümet tarapdan biri jogap berýär. Muny ne halkyň adyndan halkyň adyndan saýlanan deputatlarym bunu eden ok. Bolmasa halkyň adyndan saýlanan oturlara dogry dämi? Sanlyklar gurnaýaňyz, deputatlarym saýlaýaňyz, tipa saýlaýaňyz, ýöne olardan hem ses ýok. Impeachment-dy Türkmenistanyň meclisi ikrar etmeli aslına teresen. Ýöne gynansagan bizde olar ýaly impeachment elan edip biljek meclis ýok. Şonuň üçin meclisiň kanun çykarjy organ hökmünde meclisi güçden gaçyrdy, güçsüzleşdirdi. Gurbanyň Berdimuhammedow etdi onu. Şonuň üçin konstitusiýanyň 6-njy maddasynda kanun çykarjy yerine yetirji wekaliýet häkimeti öz arasynda sazlaşykly iş alp barýar diýen maddany ýatyrdy vatandaşlar 2021-nji ýylyň sentýabr aýynda. Muny näme üçin ýatyrdy? Ine şu aktivizm döwrüdi, halkdaky näýeligi gördü Gurbanyň Berdimuhammedow. Şonuň üçin vatandaşlar Berdimuhammedow öňüni almak üçin birden meclis maňa garşy dil birikdirip impeachment edäýmesin,
meni wezipemden çetleşdirýmesin diýip 2021-nji ýylda o wagt Gurbanuly prezidentdi. Ýürütü konstitusiýanyň 6-njy maddasyny ýatyrdy watandaşlar. Häzirem Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň internet saýtynda Türkmenistanyň konstitusiýasy diýen bolun iň soňky rejelenen, täzelenen görnüşi konstitusiýany aýrypdyrlar watandaşlar. 2015-nji ýyllaky, 17-nji ýyllaky konstitusiýadyr. Türkmenistanyň Adalet Ministrliginde daşy. Anan men bolsaňyz girin Türkmenistanyň Adalet Ministrligi Minjust.gov.tm internet saýty girin danym maglumatlar bölümünde şo taýda konstitusiýa bardyr. Şo taýdan konstitusiýany skaşa edýän bolun 2017-nji ýylyň konstitusiýasy gelýär elinize. Bolmasa ondan soňky çykarylan konstitusiýada bar, ony men ýa-da kynaçan efirlerde de görkezip okap gelýärdim. Aýran zatlaryny şu halk görmesin diýip, bular hem tilki, hem şagal, hem möjek bular watandaşlar. Ýeri gelende tilki, ýeri gelende möjek, hawa ýeri gelende şagal. O şagalam daýhanyň gawyny, garpyzyny gelip ik gidýär, şon ýaly halkyň puluny ik gidýär bularam şagalla. Türkmenistanyň prezidenti hem şagal ýaly. Halkyň hakyny ýaýlap görler. Oğru dare men ýöneri daýdam, oğru bolsa oğru diýmeli bolýar-da, başga näme diýjek. Hem halkyň kanuny, hukuklaryny oğurlaýar. Talip hoş geldin. Bu meyadalar ene şeýdi ben ulan etmeli boldy. Geldin. Haydi otursun. Ilki bilen hemmeňize salamlaýan gyzgyn ýürekden Ayça Kolyan adam vatandaşlar dün markete gittim Nurağa, üstünde de şu futbolka, yanında da dost olanmadı. Markettaki işleyenim kassir. Bunu gördü de elim koşurmadı aşağından. Ben gülen var ya bu şeyler gürlep başladım ben gülen. Ben dedim bana gülme dedim, şuna gül dedim. Hangi ülkelerde de birazcık aşağıya git, ben kameranı. Kameranı aşağıya git, görüler dolu. Görün vatandaşlar, ala Gurbanulyň elem boşarım, ağzatı. Ana, yine vatandaşlar, yine görünüyor. Baş galıboyumuz Gurbanuly verdim koymadı. Kallarayın şunu şey görüyor yani. Ana şeyle o oluyor. Bak o vatandaşlar görünüyor mu? Biz görüyor yani. Bip. Ay Allah canım taca. Ana. Ava. Gurbanuly verdim koymadı. Esas anam yurdu dolandıran adam şu vatandaşlar yurdu dolandıran terdarın aynı kukla ona emmek iş bilýär. O terdar diktir. Serdar diktir. Vatan habarlaryna aýdyp beren diktir bolşýaly serdaram biriniň diktiri. Ekrana çıkıp men halkymyň şundan näme etmeni isleýän o plany okaýa bolly öňünde näme ýazylan bolsa bolly indiki tema okaýa geçýär. Vatandaşlar. Öz pikirim. O Türkmenistan'da diýär ki bizde goluboylar yok, Amerika'da goluboylar var. Ine birinci şul vatandaşlar. Elbette on öz sırtıdır, istese kime istese berip biler, o vardı şüphe yok. Ýöne Ayça Kolyan adam bolýar sen özüň edýän bolsaň näme halk kösýär, ony görýän adamlar Belki ba vatandaşlar belki var ha, onam etçek inşallah. Giyecek onam belki efirlerde giyer. Ne talım vatandaşlar. Ben ara sizin edip bilmeyen zatlarınızı ediyen yüreğimiz var, yüreğimizde sus yapıyan yalak olyanlar. Şoň üçin siz beğenseniz menin beğenýän hormatly vatandaşlar. Sebebi men sizler üçin beğenýän. Sizin menin üçin beğenin. Vatan halkı bilen vatanla. Devlet, alamlar bilen devlet. Vatandaşlar. Talip inni şu 20 sene çenni biz
vatandaşlara näme diýdik? 20-nji awgustda çenli garaşýar. Allah. Eger Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly nime Serdar Berdimuhammedow onuň halk maslahatynyň başlygy Çipa arkada halkyň arkadagymış, atasymış. Onu da ýüzlenme etdik vatandaşlar. Öz legitimnestini ýitirmejek bolsaňyz, halkyň muny berilen soraglary jogap berin. Siz bolarsyňyz, siziň adyňyzdan bolar, tapagy ýok. Hiççilik şuna çene reaksiýa bolmady. 33 ýylda vatandaşlar halk bilen gepleşip oturan bir hökümetem görmedik biz şuna çenli. Yani özlere halk kanalyalar güýjü halkdan alýarlar, halka arkasyna alan bolýarlar. Awa dünýäň gaýtalan bolupdyr. Hormatly arkadaşlar serdarmyň aýdyşy ýaly watan halka bilen watanlar diýen bolup Gurbanuly urlapdyr. Ýene watan habarlaryna gördüm. Sen bilýän bolsaň halk bilen bir gürleşmänem finansiýa görani Gurbaş Berdimuhammedow. Yani bir halk bilen gürleşip görani absolutna mundan soň Gurbanuly da Serdara da syýlamaz hormatymyz galmaýar watandaşlar çünkü kanun ýok bolan soň bularyň aýtjak sözüniň ýa-da çykarjak kanunlarynyň güýji halkyň gözünde ýokdur watandaşlar. Hide ediljek gadagançylyklar. Biz şunu ılan ettik. Bunu resmi ýa-da näme üçin ılan ettik? Biz hemme ýurtlarda da bir prosedura bar, watandaşlar. Bir prosedura, ýani sen proseduradan geçmeli. Mysal üçin, ay men hakymy ýitdirler diýip sen gönümel Ýewropa adam hukukly sudyna gel. Bilen, o adam hukukly sudy diýär ki, sen içerki sudy geçdiňmi diýär. İçerki sudy diýdiňmi diýär. Soň ýokarky suda bardyňmy diýär. İçerki sudyň nemesinden soň ýokarky sud hani şolaň reşeniýeti elinde barmy getiren diýär, göreýin diýär. Sen içerki proseduran diýip ondan gelmeň ýanyma diýär. Toýst gönümel başyma şu geldi diýip gönümel uly sudlara çykyp bilen zor. Biliňe metjek bolan adamlar gaty uly zatlar. Şoň üçin hem watandaşlar biz ılan etdik impeachment diýip. Bundan öýlek impeachment'ın gönümel maniýeti prezidenti wezipesinden çetleşdirmek. Aslında bunu meclis etmeli. Meclis etmeli vatandaşlar. Ýöne meclisin hukukam ýok, ýytybaram ýok. Elinden Allah onu Gurbanuly. Bir kanun ýagdaýda ally. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 6-njy maddasyny aýyrmak bilen 2021-de. Şoň üçin hem bir hakly bu taýda talep etmäge de çetleşdirmek. Aýda. Hormatly vatandaşlar, bu dünýäde iň uly gymmatlyk adamdyr we Türkmenistanda da iň ýokary derejede organ halkdyr. Biz halk bolup prezidentden soradyk we soramany hakymyz bar. Sebäbi biz Türkmenistanda bolup geçen wakalar bilen bir efirlerde çykyp edilen jenaýetleri, halkymyzyň näle kösenýändigini jikma-jik aýdyp berýär. Bir adamym çykyp sen yalan söýledin, sen näde dogry diýip aýdyp bilmeýär. Sebäbi biziň aýtýan zatym 100% dogrydyr we biz hiç aşan hiç kimden gizlenmedik. Yüzümüz ortada, şahsiýetimizi hem tanaýaňyz, bilýäňiz, biziň kimdigimizi. Egerde şu prezident çykyp halkyna jogap berip bilmeýän bolsa, onda bize olar prezident näme gerek? Sizi ýatlatmak isleýän Serbiýada mundan 2 aý mundan ol halk ayağa aldy we Serbiýanyň prezidenti çykyp şeýle diýdi. Men nidi luboy adam bilen dialogy ýerip gürleşip biljekdir diýär. Ýagny men gizlenemok we gaçamok diýär. We şu Gurbanulyny ýa-da Serdaryň halk bilen çykyp bir ýerde gürleşenini gördüňizmi? Yalandan oturýarlar, halk maslahat edip bir teatr gurnaýarlar. O taýda oturan bir ahy gidip wahy alypdyr. Ýaşly adamlar, sakally zartly, olar näme bilen ýaşulymy? Biz ýaş, biz gelecek. Biz karar vermeli bizim näde diýip ýaşamaklygymyza gerekdigine. Ya olar ýaşullarmy? Ol ýaşullar başa olyn siýdiňi saklap bilen oklar ol näde diýip karar berýärler biz üçin. Dogry däme vatandaş, ýalňyş aýtýan. Egerde şu hökümet halkyny eýe çykmaýan bolsa, şu hökümet adam gaçyryp bilýän bolsa Türkiýe döwletinden iki sanak özge pikirli diýip bara, olaryň pikiri bilen deňgelmeýän adamlar alyp kaçýan bolsalar, diýmek bu hökümetiň hakykatynyn jenaýetkär, kezzap, ogry hemde adam ogurlaýar. Yani bundan başka näme diýjeksin? Alişer bilen Abdullah olar eýsem diňe bir
aktivistlerle halkın sesi bolup çykyş edýärdiler. Näçe sanaňa çykyp gürleşdiler. Näçe sanaňyň derdini aýtdylar. Şumy biziň sag bolsunmyz, ha? Şumy biz şu derejeye ýetdikmi şu gorkokluğumyz, ha? Şoň üçin biz ofitsialny çykyş etip soradyk prezidentden. Men liçne geçen gedek şu soranmakdym esasen humanitarny missiýa naklon etdim. Sebäbi men hayır sahavat işini de edýän, şu taýda men soradym. Jaýlar hayır sahavatda ýüz tutýan adamlar bar eda. Näme üçin şolary kömek edýändok? Näme üçin hayır sahavat gadnasynyň ofisi ýok diýip soradym. Ve görüşüňi ýalyk dakazadym etdim. Jaňam etdik hiç kele kömek zat ýok olardan. Ofislerim ýok watandaşlar hatda. Ondan naşary. Jaý meselesi watandaşlar. Şu wagt 3den 1 maşgala Türkmenistanyny jaýdan kösenýär watandaşlar. Biz näli derejäge geldik ki giden tapkırlar gurulýar, zat edilýär. Näme üçin şu jaýlardan mätäşlere, balnoýlara, invalitlere beren oklar? Hani adalet watandaşlar? Näme üçin yalan sözläp telewizorda çykyp propaganda edilýär? Näme üçin göz görkele bide yalan sözläýärler? Biz şu yalanlardan doýmadyk watandaşlar. Bize doýduk uje çaňdan geçdi uje 2,5 milyon halkymyz ýurtdaşyna gezip ber. Şunça közenip dur. Şunça yarawsuzlar var. Onkologiýski keseller var. Näçe sanaňyz onkologiýski kesellen ýok boldy. Ha? Türkmenistanyň atomny ýadyny atxotlaryň gömülendigi bardy men çykyş edip aýtdym. Şol atxotlarda näçe sana maşgala zehirlendi. Şo barada bilýäňizde habaryňyz barmy? Öňkä garandy onkologiýski keseller 500-600% köpelipdir. Jenaýatlar köpelipdir 500%. Şu maglumatlar men özümden düzüp aýdamok, maňa da informasiýa elýär. Ol informasiýalarym ýalanlap bilmeýäňiz hiçeňiz. Şoň üçin watandaşlar pikirleriň oýlanyň, bir karara gelmeli. İnşallah en ýakyn wagtda halkymyzyň aýaga almaly wagty aýtjakdyr. Garaşyp oturuverin Allahyň izni bilen. Görersiňiz şonu inşallah. Näçe sana adam bizi gollaýar we näçe sana adam hakykatyn çağalaryň gelejegi üçin öz gelecekler üçün nämeler edipdir, näme edip bererler. Şonu göreriz. Eğer de çıkmasaňyz wara watandaşlar çykjak adam tapylar. Bilin ki eğer de çıkmasaňyz wara mundan beter 100-200 kösençlikde ýaşarsyňyz. Siziň üçin başga şey edip çykyş edip janyny ortaga goýup çykyş etýän adamy tapmarsyňyz watandaşlar. Eğer de şu derejede kösençlikde ýaşap çıkmasaňyz aýaga almasaňyz onu özüňiz görün. Bolu men aýtdym Nura. O benim tutayıp bırak koşsoyun olur. Ya. Omi gitti. Aleykümselam. Volkan katı olup duray. Tüveleme. Yine var abi belki yine gelecek. Bırak onu gelin. Bak. Tüveleme. Seret ağalar. Şu at bir daha deňeşdir. Görün kiläňizde. Şu at ina intägen biz var, halk aktivistler var. Belli bir jemgyýet bir ýerde jemlenişdik da sag bolsun bizi gollaýanyň sany kän siz bileňiz prosto. Siz çünkü bir-biriňiz bilen habarlaşaňyz. Sebäp diýsen onu tanamaňyz soň çekinýäňiz. Ýöne siz biz bilen habarlaşanyňyz üçin biz aýna hökmüni aýdýarsa, her kim bize ýüzlenen üçin bizem näçe adamyň näçe köpdigini bilýäs. Biz aslında sersen huzurlandyrýan, howslandyrýan da adam şu zatlar. Şu taýda da 560 adam gelip oturup görýän bolsa diýmek bir umytly bir zady var. Olam möhüm waka bolan şu haramzada rejimden diýmek. Şu halkyň 90%nyň arzuwy şu watandaşlar. Men size aýdaýyn. Siz bir-biriňizi tanaňyz ok, gönüp biz tanýas. Biz eşitýäs. Köpsüni adyny bilmesegem sesinden gepleşip ýüzü bilen gepleşip köp watandaşlar köpdigini öýdýärdik. Ýöne siziň birege bolan anamyňyz bolman üçin häzirki ýerde çekinip oturýarsyňyz. Ýani men çyksam o çykarmy, ine biz çyksak ol çykarmy, bu çykarmy diýip hemmäňiz şondan çekinýäňiz. Şonu diýmän, her kim yerli ýerden wagty asady gelende yerli ýerden çykar çykmaz Allahyň işidir diýip ya Allah diýip ýöreseňiz watandaşlar bolmajak zat ýok. Esasy siz bilin biz ýöner aýdamda okşuny. Bu hökümet gaterwet gorkun üçin şu günler internetden gasýanlar hökümetiň öýden bilýär watandaşlar öýdüniň howpasynadygyny şu bilen üçin 2021-nji ýyldan tak konstitusiýa maddasyndan meclisi kadiýetem gra itekledi. Bolmasa üçüsi deň güç watandaşlar. Biziň konstitusiýamyza görä kadiýet meclis bilen hökümet dolanuşy ýani ministrler kabineti bara üçüsi deň güç. Ministrler kabineti näme bolsa kadiýet häkimetem şowurdat.
Meclis hem şo wurdat bolmaly. Ýöne bu ministrler kabineti ýa-ni prezident aşağınaky iki tanak güýji idi watandaşlar. Ýani şuna çenni gorkuzdy, sindirdi hökümetiň içinde. Buny şo gorkusundan edýär watandaşlar. Şo gorkusundan nasidi velayetler Aşgabat, Salman nasidi internetiňiz kesip otur. Şu gork daýynda adamlar telefonlaryny dörüp zat edip diýä koşuldyňmy şolara näme telefonuňyzy restart edip gidin ýa-da başga bir telefon alyň ýa-da içini restart etseňem bolýar. Netijede bular gorkusundan edýär watandaşlar ki bilýärler. Şunu çennem in köp atakan bir edýändirler ünsök görüň. In köp ataka bize ýani halkyň opozisiýasy wekilleri hökmüni men aýdyp biljek şonu. Öz opozisiýamyň içindäkilerin biriň otur. Ýani käbir hakyny tutmalar, ýüzlerini açyp oturýarlar, olaram gördük. Indi siziň bilmeli zadyňyz halkyň sanynyň köpdüğünü bilin we çağırılan günü ruhu taýdan özüňiz taýynlan watandaşlar. Maňa diýäňiz agam janymdan doýdum diýäniňiz haýsy ýani plan ýerini ýarmana da taýyn diýäniňiz de çenni bar. Men aýdaýynna o derece bolmak gerek gäl. Hiç kim ölmege de gerek ýok. Siz halk bolup birek-biriň elinden şeýip tutup bilseňiz, zynjyr bolup bilseňiz, zynjyr bolsaň zynjyr goparmak kyn adamlar. Zynjyr bolalyň, bir çıkan wagty hereket bolan wagty ýanyna durolyň. Esasy zat şol. Galan zat zynjyr teplenip gidiberýärsiň. Ullukan zynjyr. Şoň üçin bundan öýle Türkmenistanyň hökümetiniň çıkaran kararlarynyň güýji ýokdur watandaşlar muny meclis etmeli. Meclisin deputatları etmeli impeachment'ı elan edip bilecek. Baram halk maslahat etmeli. Halk maslahatyň başlayan Gurbanuly ýani Gurbanuly özüne karşı impeachment elan etmedi ýa-da öz oğlu Serdara karşı bolmajak da. Biz elan etdik. Näme üçin? Çünkü biz halk yani jurnalistem yok daşa bizde şu yok watandaşlar. Prezident gidip baraka hormatly Serdar, hormatly arkadaşlar ýa-da hormatly prezidentimiz size şunu ýaly bir soru berjek. İki sanak nime o ýitipdir sizden görýärler. Siz dogrymy? Şunu näme soraga jogap berersiňiz diýip soru berip duran jurnalistem yok bizde. Dogrymy watandaşlar? Hökümet öz dünýäsinde ýaşap ýör, halk öz dünýäsinde ýaşap ýör. Ýokardaky oturan haramzadalaram halkyň habaram ýok. Yani anansa siz aýdaýyn etin kilesini näçe bolupdy şonu bilmez. Ödem ýurt başlandyr şo. Etin kilesini soraň şondan sorap bolýan bolsa soraň bahasyny bilmez. Çünki ol kisesinden pul çykaryp odar tatyn alan okky. Niden bilsin? Ya aptekdaky plan dermanyň bahasy näçe bolupdyr diýip soraň bilmez. Çünki ol bir ýerden pul alyp soňra pul soňup ýaşanak bular. Ondan ol adamlar nädip siziň problemaňyzy bilsin? Siziň derdiňiz nädip bilsin ol? Şoň üçin adamlar aýdylan zatlar gat köp boldy şuna çenni. Her birem aşağı dolu faktlar. Her biriň aşağı dolu faktlar. Onu siziň özüňizden durmuşyňyzda görüp oturansyňyz. Gyska wagtda inşallah halk bolup taýynlyk göreliň. 22 awgustda çenni görüşüňiz ýaly men öňüm video çekemizde de aýtdyk. Senin jogap bermejeňi biz şeýle de bilýäs. Senin jogap bermejeňi biz şeýle de bilýäs. Halk ayağa başka döwletler goşulaýanda biriňin ýüzlenipdik, jogap bermäniň, sen impeachment elan edipdik. Hemme zat ädim bar ýa watandaşlar. Baskançak. Menem aýdaýyn. Hormatly watandaşlar, okuw başlady mektep. Mektebe girmek üçin näçe pul berýäňiz? Sadece girjek bolsaň pul bermeli. Uniwersitete girjek bolsaň pul bermeli. Zehirli ýaşlarymyz okuwa girip bilmän, olar ykbaly näme bilen şamalaşýar? Özüňiz görüp otursaňyz watandaşlar, zehirli adamlar bar. Şolara gynanýan ýaş nesilimiziň ýitýänligini bilýäňizmi? Daşary ýurda gidip göçüp gidýär adamlar. Bul watan Gurbanuly Berdimuhammedowyň mellegi däl, ýagny biziň watanymyz, biziň topragymyz, biziň ata watanymyz, men kakamyň, siziň kakalaryň doglan ýeri. Biz şoňa ýe çykmasak bara watandaşlar, ol topraklary özleri satyp bara, soňra çykýarlar.
ol nazar çürüge ededim vatandaşlar 150-200 bin dolar aylanya kart oynap otyrka. Nazar Nazar Recepov. Gurban Berdi Muhammedov'un ayallygynyň adamsy. Gözüňizi getirin. Diňe kart oynap otyrka 150-200 bin dolar diýe vatandaşlar kart aylanyp otyrlar. Diňe kart 150 bin dolar näle pul vatandaşlar? Nirden ol adam daşlaşap şu pulları adamny vatandaşlar? Yok, ol adam Türkmenistanyň baýlyklaryny ogurlap, onuň maşgalasy ogurlap. Çara Kulov bastılar, Çara Goşanyň edin jenayet diýede, Çara Kulowyň edin jenayetiniň müňlerçe esesini etdiler, ana azatlykda gelip berler. Türkmenistanyň newit kıtçylygy bar. Dizeli daşary ýurda çykaryp satýarlar. Hemme zadyň soňuna çykyp otyrlar vatandaşlar. Şonuň üçin men size aýtmak isleýän, egerde biz bir zat edip aýaga almasak, inanyň vatandaşlar ağlarsyňyz bara, kän ağlarsyňyz. Öňküsi ýaly uje adamlar görýänmi? Gorky ýok, öňküsiň birajyň bolsa, biziň aktivistleriň ýeňişidir şol vatandaşlar. Biz efir edip, TikTok'a çykaryp, videolar çekip, edip adamlar uje çykyp aýdýarlar, gurrun edýärler. Gorkanoklar. Bulan biziň gazanjymyz vatandaşlar. Biz uje paşdyşda bulary mediada ýeňdik vatandaşlar. Diňe bir meýdanda ýeňmek galdy. Düşünýärmi? Dawaýty hemmemiz birleşip aglyr bolup, şolaryň soňuna soğan ekelim vatandaşlar. Yeter artık var uje şutaýak geldi. Günne ağlap çaňa diýerler vatandaşlar. Et alyp bilemok, 16 bilemok, çağlary 16 bilemok, egneşik alyp bilemok. Çağlary mejburlyk edip mektepde egneşik dikdirýärler. Sen plan ýerden egneşik almaly. Näme üçin şu zatlary ýol berýäňiz? Sebäbi mundan öň edilen zatlary ses çykarmadyňyz, boyun bolýaňyz we bundan soň boyun bolýan dämi? Onda garangaksın. Bundan beter sana davliýany edip sana mejburlyk edip perkilek zatlar edýärler. Oturun da pikirlenin vatandaşlar, men bu zatı özüme toslap tapamok. Bu zatlar günümüzün reali, şu vakit bolup geçen zatlar. Şonuň üçin dawaýty vatandaşlar, herekete geçelim inşallah. Vatandaşlar oturmaly däl, agzy giri olup ayaga alyly, şu çürük tokum ýok edalo, adalatly ýurt guraly, Allah'ın izini bilen. Eşdiýäňizmi vatandaşlar? Bir adam galdymy, 10 adam, 1000 adam galmaly, 1000 adam durmaly. Diňe öňe ýöremeli. Şonam ýatdan çykarmaň vatandaşlar. Bu çürük tokum ýok edalo. Bizlerde o millet wara halkymyzy ýuwup ýatyr puluna o haramzadalar. Bu tokumy, çürük tokumy. Bu tokumy wara owadan depe ýogatmaly bular wara, hemme tokumyny wara eltip dykmaly şo ýere. Haramzadalar wara. Bolly. Çereden şunlar, ana Ağustos aýda şunlar aktualny temaň biri. Türkmenistandan gelen maglumatlar şeýle. Ozala zordan günni görüp bilýän budjetnikler, görgüli mollumlar, onuň sadiň ýolbaşçylar, sadiň işgärleri. Şolara da paýta diýip aýlygyndan günni 60 manat, ýani 300 000 manat vatandaşlar. Ya aýlyň berýän aýlyň ama 100 dollar sen. Şonum da şu wagt aýagallygyna bu mafia vatandaşlar, mafia. Yani pul mafiýasy. O görgüli aýlygy näme ona maten ýene 60 manat mollum bilim ministrligi, paltan owa hojalyk ministrligi. Yani bilim ministrligi haçan owa hojalygyndan jogapkar bolup duray. Ya sadik çağlar bagy. Bularyň nemeleri o karamzadalar. Siz ne edip otow näme, ýekileme näme, maňa gyrykly dersiň paltaňy, men mollum bolsam. Git palta maşin tap, git işgär tap. Adamlara normal aýlyk berseň işgär gözlemäge de gerek bolanok. Ýa-da eýgeriň okmy? Onu hususy daýhançylygy ösdür. Bir ýeri kesip ber kärenetine 30 ýyllyk, 50 ýyllyk. Berin ýerine de garışma. Kendiňe plany dol talap et. Ýöne näme ekjegi, näme goýjak bilen palta. Bu vatandaşlar şu paltaň puluny bolýa sen aldyň, gyzyl pulu satdyň daşary ýurda, tonlaryň, dollardan satdyň. Gaty pulu satylýar vatandaşlar ulam. Ýygyna gaýtaryp berdiňmi bir zat? O iň bolmanda şu paltany ýyp beren şu daýhanyň owasynyň köçesini roňort berdiňmi sen? Onu edip bermediň ha. Şoň üçin vatandaşlar
Yani gepin sözün gutorun yerine geçiyoruz. Gep söz gutordu. Dine yeke tek zat galli olum 5 velayet 5 doğunul. Aşkabada kuşko varmalı. Ana yekece zat. Bolmasa da yine şey deriyorsunuz vatandaşlar mentedaylar. Yine şular yalı. Birinci tabak Arkadağınız yani serdarınıza barsanak size neçe tane 5 milyon mu? Yani barşon garı vuru yaş boş ayırdık diyorlar. 3 milyon adam. 3 milyon adam häzir yetirkün heriniz video çekip serdar berdim Muhammedov bana jay tap berin. kurmaylara cay vermeli kararı gol çekenini eşitip degenler. Şol esasında hakimliğe bardık. Onu bize dokumentlarını da getirin deyip uğrattılar. Dokumentlarını cemler yeni bardık. Dokumentlarını da sereden mallarda siz mertaşlık çekeni de deyip izime de uğrattılar. Ana. Yani siz bararsınız, siz metaş çeken yok diyorsunuz. Neçe metr kvadrat diye talip 40 metre mi 45 metr kvadratta 25 yalar vatandaşlar. 44. 44 diye o. Biz vara vatandaşlar, biz aktivistler şul hükümetin hemme yalanlarını ortaya çıkardık. Hemmesini. Cay veriyen ağlayalar, hayır takavat edip ağlayalar. Hemme yalanlarını, onun biz vara öz ağzımızdan değil, halk geliyor efire, gurraya vaydip beriyar. Yani bizim aytmamıza da gerek kalan o koca adımlar çıkıvaydı ya şu zatları. Komentariyaları girin okan vatandaşlar, şu videonun aşağına girin de okan. Görün nemeler yazıp böyler adamlar. Bir adam değil, yüzlerce belki minlerce adam vardır. Şu problemi bilen. Aslında şu cay kodeksinde var mı invalitlere cay vermelilik? Bar. Var, doğru değil mi? Var olan zaten neyim için onu yok diyorlar arkadaşlar. Ağlayalar. Kanunla yani. Dingali Şerif Abdullah'ını tutup basıp bilyeler. Yöne kanun esasında adama cay vermeli olsa onunla cay yok diyorlar. O ne öyle oluyor vatandaşlar ben düşünemem. Kanun diye bir yerde işleyen bir yerde işleyen ok oluyor mu? Onun olur yalak olsa onun güç dişlinki gün güçlinki korku dişlinki oluyor. Ya da Ama bilem güçlü var oğlum. Beğul geleceğini kızanak yaravsız çağılı cayını elinden alacak olup böyleler. Şolara da şu derece ettiğim şu balnoli geleceğinin cayını alıp da köçe koyacak oluyor mu adamları. Şu derece garip düştüm ben. Arkadaş şehri boş yatır diye. Ne için şu cayları paylandı? Ne için bir adam 10 tane 15 tane cay alıp bilir. Durdurayım neçe tane cay var. Zaten adını yedin cayları tanıyor o. Belki çinovnikleri vardı. Vapşi kurulacak gelmeyin. Şu zatları kurban kur yol verip atıyor. Serdar bir yol Gülyali orada baba. Gülyali orada. Adamdan 20 tane hepsinin cayı var o. Yok or vazifelerim. Mentedaylar. Gülyali orada baba. Hemme adam bol ya. Gelnece diyara, gelnece neme diye kvadrat sanığı diye tenok o çıral bilemok diyara. Doğru. Neçe yıllap mağa şey deydiler de onun kuşko vardım molin mara. Kuşko vardım molin şu hatı derdiler ama komisyadan geçirdiler hakikaten emme teşdi. Ben aldım şu hatı. Yani o hataların peydası yok da cay vermesi. İşlep bile moktu ya. Şol oğlan var ya video çeken geleceğinin yollaşı. Hepte de diye iki edek bar balnitsa diye. Karnıma salı yani. İşe yarusuz yerli ne etmelini. 5 tane çağırdı var. Kaçan açını kvartirant o yaşamalı. O kvartirant tölemeli pulunu. Kim işlemeli? Ne için iyi çıkın o halkınıza? Haramzadılar. Ne için? Ne etti ki bu halk size şu derece soğuksalar arayan halkınıza? Sizin beter düşman mı o halkın o? Dünyada Suriyalı halkını yigrenyen hükümet dinge bizde vardır vatandaşlar. Severine Kore'ye da ne diktatörü olsa şol adam halkın yanına çıktı. Silalanmak halkın arasında oldu. Bilgeşini etti mi ya bilgeşini etmedi bileme onu. Yöne şol adam neyme de olsa çıktı yanına halkın yanına vardı. Bu haramzadeler halkın yanında var nokta. Neyme halkın epidemiye var mı? Kese tutorsun dik korkuyan mı? Haramzade. İtatcan, ityatagaçyan çülü de hatta. İte pamitlik kurpuyorsun. Şu pamitlikte ne sana cahil adamı cahil verip oluyor ha? O buluru barzak yerlerine hayvan ayak aşağı çalışan hayvan ortadan gün atıyorlar. O Kese tutorsun dik korkuyan mı? Haramzade.
şer çürüde zatta. Yaşlı. Bir kepamiti kurup versin. Supamiti. Evet saydı. Şu neyme düşünmeli vatandaşlar? Aylar dileyenler zor ağzı yırttırıp ne soymağa kalkıştı. Ödüm oğlum ikinci sopar emari. Ben ölümünü işleyen. Aylar dileyenler. Dur. Meğerde dilim var nokta. Ben doğruları aytmağı seçtim. Allah sebebi diyem sonunu fariyetim var. Tölü kabul eden ölümünü işleyen. Aylar dileyenler. Zor ağzı yırttırıp ne soymağa kalkıştı. Ödüm. Ine asıl asmanımızda bolýanlar. Kadiyetin işyeri Aymrat diýilýän bilen dil biriktirip meni soýmaga çalışdy diýe vatandaşlar. Yani senin kanununy, haklaryny goramoly edara bolan kadiyet galtaman eli paltaly, yaragly meni soýmaga çalışdy diýe. Yani pul tarapdan maddi çağalar alkaçtı diye 2 ýyl okuwdan oklar çağalam diye. Bulam konstitusiyon cinayet. Birinin çağalarının okuwdan galdyrylmagy. Ol ýadyňda talyň da şowda bir gelneje bardy. Lewapdan durmuşa çykyp baran mektep direktorlary kösäp adet edip gördüler. Şoňam çağalar şu wagt okuw gidibilen ok vatandaşlar. Şoňkam gidibilen ok kenidem. Ine jenaýatyň atasy edip şoň üçin birin ýeketek edip biljek adamy inni aýag almak başga variant kalmadı adamlar. Aýag almakdan başga variant ýok. Çünkü yani gurrun tordu, söz tordu. Ina ýurdun içinden gelýär şu vatandaşa bir çekemiz ok şu Türkmenistanyň içinden şu iň soňky ýagdaýa düşdüm. Kömek edin serdarym diýip video çekýär. Siz özüňiz saýlan adamlar. Men size aýdaýynmy? Öňe mäwreýek aýdypdym bolan dinlemeýändiňiz. Türkiýede kam gelin adamlar, sizin gazanan jaýyňyzyň, maşynyňyzyň pulu gydykly bolmazsoň, siz onu goraýan bilmezsiniz. Eliňizden aldyrarsyňyz şu haramdady galtamanlara diýipdim. İşi kenara goýulyň-da bar işimizi şuna edeliň. Ondan soň gazanmana da mümkinçilik dörer. Sizin 10 ýylda geçek bolýaňyz 2 ýylda gazanyp bolýar. Türkmenistan düzesip. Hem kösünçsüz. Şu an hem kösünçlü hem ölüp gitmek ihtimaliniz var. Hem maşgalaňyzyň dagym ihtimallary var. Men diýen ýolma gelseňiz 2 ýylda bular ýal kösünçsüz maşgalaň bilen bileje ýaşap gazanyp bolýar. Diňe şu owrulardan diýilmeli. Ine şu videonum çekip görün zat durmuş. Adam bolup. Ha. Benim ona aramazdan. Bular men telefonlar 70 kun hakladı. Sonra Men telefonum alıp 72 gün sakladı diye näme diýme o vatandaşlar bir adamyny 72 gün bir kanun ýa-da saklaýan olsalar. Siz nähirek ýaşamagy gözüňizde tutýaňyz. Şoň üçin Bir kanun del Nuraga şol. Bular näme diýe men aýdaýyn. Men kinem şeýitdiler bir gün. Näme diýe bular? Men o nämede de bolup gördüm. Karoçy bir ýerni urdum. Hakimlikde bir aýaly. Ol aýal maňa söwdi. Menem şoň üçin urdum ol aýaly. Ona milisiýa aýtdyk, arda ýazdyk bolýan gaýal. Milisiýa bilen gürleşdi-de. Karoçy maňa arda ýazdyrmadylar. Ýoksa men boýnumda zatda eliniň izi bardy. Menem ekspertizadan geçip şol aýala ziýan etjekdim. Ýöne türkmençilik zat diýdi bolýan bolýar diýdim men. Bir hepdeden soň men milisiýa çagyrdy. Sen şeýle bir o men arda edipdir. Ana menem arda etdim onu. Ýankyň suwda geçirdiler. Suwda bardym bolýan, maňa administrasiw töledi. Karoçy uranyň üçin nädimi? Menem uruşyp gaýtdym, gara diýjek bolýarym, işe tölemedim. 3-4 aýdan soň ağırlap çağırdylar. Bardym giremde telefon 14 Pro Max, 15 Pro Max var elimde ölen. Şol gapyň agdyna goýup girdim. Izim açykymda alaýyn diýsem telefonum beren aga. Şo pul tölersiň, berers. Eger tölemeseňem neme diýdi? Satyp diýdi, şo puly tölep, galan pulum saňa berýäs diýdi. Ana şonu men hemme ýere gitdim, prokuratura gitdim, ýokary gadyata gitdim, şonu kanunyna bar, şo diýip hiç kim işlet edip bilmedi şoň üçin. Ol şoň şo sebäpden o telefonuny alanlar 72 günden soň pul berenler, şo telefonum alanlar oladym. Haram o bulan kanunyna hemme zat bar. Hoş geldiniz vatandaşlar. Hoş geldiniz Murada. Murad ağa da söz verelim. Variantımız yok. Görüşmekten başka. Selam, selamlar.
Waleykümselam. Şu gün yine biz yanıca efir ettik oğlanlar bilen. Hem grajin aktivistler bilen. Başka gel vermediklerim öz ihtiyarlıktan belirler. Biz halkın adının bir neçe yıllap yankı hükümeti üzlendik, prezidenti üzlendik, kanunçuluğa çağırdık, adaletliğe çağırdık, kıynadan üntön verilmedi. Demek şu hükümet halk için ne? Dine arkada için, dine yankı şun tohum için. Şunun için biz şu gün anamdan kaçırdık prezidenti. Yani şundan sonra şuna prezident demeler. Şundan sonra arkada demeler. Şundan sonra biz hükümet. Bizim her birimizin içinde hükümetin yankı böyle var. Biz hükümet, halk. Konstitusiyanın 3. maddesinin esasına yıkıtak Türkmenistan'a en yukarı organ halk. Biz inni şu böyle prezidenti ayırdık boldu. Şu. İnni prezident demeler. İnni dine bizim yani karar çıkarandan sonra şunu yerine getirmek için halk bolup köşküne barmamız kaldı. Başka zatlar biz prosedurada geçtik. Bütün dünya cemiyeti haberlerde şu zatlara bir de erteki gün Putin spesnadını vermedi yani ya başka bir devlet koşulmadı yani biz hemmeler haberdar eder. Komşu devletleri hemmetni. İnni şu günden başlap ne ferdar ne arkada diyen bir kezzap özüne lakım oyan kezzap biz için avtoritetler. Bolluk şu tamamladık. Şunun için şundan sonra birini olur yatlamalı prezident tip zatı birini bir daha fikir etmeli. Hükümet halkın eline geçmeli, ne el şunu geçirmeli, ne etmeli, ne el bir sayılı geçirmeli. Baran son şu zatları urun etmeli. Şulara inni dayanıp, ağlap, aydıp, haş edip, bespalezna bulur hükümet değil. Yani şu netice şun geldik, şu tarihi yankı çıkış oldu. Şu çıkışam hem yerde tasdiklar yani bizi iyi verir ve haş eder. Bir de kömek edin. Halk deyip yürüleyenler prezidenti arkasında halk dura. Yani şu bizim prezidentimin arkasında halk yok. Bizim prezidentimiz yok vaxtlayınca. Şunu yürülenmeyen, hiç adı gol çekmeyen, şu adam ayrılıyor deyip yankı biz şunu beyan edelim. Şunun için herhalde biz başka da fikir etmeli. Biz inni çıkarılan kararı ne yerine getirmeli. Ne edip halk olup uyuşup şunu yerine getirmeli. Herhalde inni MHM'den, polisten, ondan bundan korkmalılar, все, oturdu. Bunlar vne zakon. Şu günden başlap vne zakona. Eğer prezident ne zakon olsa, şun sayılan adamlar vne zakon, все. Şu günden başlap şeyler. İnne olara her türlü düşündürmeli. Biz beyan ederiz gününü, bir gün sizi hem mağdi aygıtlı adama çağırır. Ve şu yerde biz adaletli dikir, biz şu yerde kanunçuluğu dikir ve biz şu yerde teatral yetiştirmek için mümkünçülükler öder. Sağ olun. Tamam. Endi aytsam olur mu? Vatandaşlar, biz var men dikurlayam, biz dikurlayan sebebi menin arkamda adamlar var. Murad ağa var, Nuru var, beyleki komandamız var, Türkmenistan'ın içindeki adamlar. Şu vaqta çenli dille değil vatandaşlar, amalla görkediyor. Kömek ettik vatandaşlara. Bu kömeği ne edip ettik vatandaşlar? Bize inanayan adamlarla ettik. Kimisi $5, kimisi $10. İnanıp şu vaqt edil, şu vaqt 2025. yılda bir adamdan $1 alıp bilýän ortadan alıp bilecek mi? Hiç kim pul alıp bilmeýär. Ve onam yok. Yani bize adamlar inanýar. Ne için inanýarlar? Ve biz hem de görkezip edýär vatandaşlar. Edýän işimiz şüphe yoktur. Allah'a şükürler olsun. Ve inşallah hükümetimiz, täze hükümet kurulan wagtym biz edýän işimizi görkezip eder. Nesip bolsa internetde dostup bolar. Türkiýede meselem Cimer diptat var, prezidenti ýazyp bilýän, adalet bilýän. Türkmenistanda da şolay zatlar bolar. Eğer sizlerin haksızlıklar bolsa, şu tak ýazýaňyz. Eğer de prokuror haknydymı habar berýär, şu tak ýazýar, dernär ýalak, zar eder ýalak. Men inşallah özüm Allah'ın izni bilen Türkmenistan'a humanitarny meselelere teretjek. Yani hayır sakavat, nätäşleri tekir. Humanitarny meselelerde halka kömek etmekde, zar etme. İnşallah men şu ady boynuma alýan, Allah'ın izni bilen garip kasarlara aýlanyp, nätäşlere kömek edip, şu zatları men inşallah Allah'ın öňüne we sizin öňüne söz berýän. Şol iş etjekdir vatandaşlar. Hem medat apaçyk boljakdyr. Şu wagtky yalan ýaşyryk zatlar dälle. Hakykatan adamlar görkezip aýdýarlar atyl Türkmenistana nätäşler ýok, zat ýok diýip. Men size arada da görkezim, şu wagtym görkezip bilýän vilayetlerde, Balkan vilayetine, beýleki owalarda adamlaryň öýünde tok ýok, zat ýok. Şu zatlar üçür etmeli halkymyzy. Tok bilen, suw bilen, kösenýän adamlara
Eger de döwlet tarapyndan kömek edip birsek, döwlet tarapyndan bolmasa wizalar çekip gizläp dälle halkyň içinden hamalak erbet ýaşaýan adamlar bar ýalyk gizlemellerle görkezmeli şonu bire kömek etmeli. Hemme ýerde garypligam bar. Amerikada da var garyplyk. Garyp ýaşaýan adamlar bar, zatlar var. Ol garyplyk ýurtdyň problemi üçin dälle adamyň özünden gelip otýar. Berde de hayır sakawat edýän zatlar var, gurumalar var, zatlar var. Barıp men şu wagt bir hepde bir ay bir ýerde işlemesem aç ölýän, dogrymy? Men barýan meselem şo taýyk günnüde nahar barıp alyp bilýän, maňa sorumy ýalarym, sen kim? Produkty da alyp bilýän. Amerikada 200 ya 350-340 milyon ilaty var ve şu 340 milyonyň içinde 4% bizraboçysa var. Ve men barýan görýän şo taýda adamlar barýan produktlar alýarlar, zat alýarlar. Men inşallah video çekem görkezem sizde. Любой штатda var şolar ýaklatlar. Hem musulmanlar tarapyndan, hem hristiýanlar, ýahudiler tarapyndan prosta çaresi hayır sakawat edýärler. Biz şu zatlary ýola goýmaly watandaşlar. Biz şu zatlary näçe gizlesek mara ertir bu zatlar bize has beter urgu etýär. Görüp otursaňyz. Mätäş adamlar mätäşligini arz edip aýdyp bilen oklar barıp bir ýerden çağasyny egneşik aljak bolsa bir ýerden alyp bilen oklar onuň muň agna etýär garaşya biri Allah Taala şoňa yol orada barp etmem kadi. Biz bu zatları görkezmeli. Görkezmesen wara watandaşlar kösenýän adamlaryň kimdigini bilip bilmeýär. Ve bu hökümet hemme zady gizläp otyrlar. Şonuň üçin biz şu zatlaryň apaçyk bolmagy üçin göreşmeli watandaşlar. Men sizi çağırış edýän watandaşlar. Bu ýaşamak üçin, çağalygynyň geljegi üçin hökman aýaga almaly. İnşallah Allah'ın izniyle aýaga kaljaktır watandaşlar. Kim näil päskelçilik etse edibersin. Bizi ananýan adamlar bilen bile hereket edýär inşallah. Köp sag bolun. Benim goşakladım ma, vatandaşlar ine häzir her kim türkmen aýgytlaýadmy taýýar bolmaly. Tuğreme Türkmenistan'a toporlu taýýarlyk görýär. Hökman 2-nji liniýa, 3-nji liniýa barıp durmaly şolar gollap. Biz polislara daýdar, MHM daýdar, waýenlere daýdar, hemme daýdar, kabinet ministrde ýülenir, hemme ýülenip aýdar. Biz täze 3-nji Türkmenistan Respublikasyny gurmaly. Olum halkyň respublikasy. Halk üçin hyzmat edýän. Yani şu ýaly talip ýaly, nur ýaly oglanlar, aktiv oglanlar hökümetde işläp halka giýje uny hyzmat etmeli. Görürseňiz, sen bir hökümete baranda, ýa-ni häkimemi ýa başga bir ýerine baranda, haýyş edende şo ýerde bir kezzap bolsa, senin pul sorar. Talip bolsa, gönü giderde hereketler eder. Şo ýaly adamlar bolar. Şonu getirmek üçin, şu zatlary etmek üçin biz herekete girmeli. Hereketsiz hiç şart bolmaýar. Opozisiýa giýje uny urnu. Seredin, giýje uny çykyşlar etdi. Giýje uny biz wagtymy goýup siz bilen bolup ýörüz. Size minni kalmaly. Inni ay sen başla men görün ölmeden ýanyňa baran zat o zatlar aýyl. Bir gede taryhy moment taryha girin. Şuňa çelli intek bütün Türkmenistanyň taryhyna opozisiýa ya bir adam ya bir topor ya Türkmen halky öňe çykyp şu zatlara siz çağırmady. Her wagt biz ya sultanyň ya şahyň ya padişahyň ya da arkadan ya da prezidentiň isteklerini yerine getirip şolun ýanky izine ýöredik. Şolun azatlygy üçin görüşdik. Öz azatlygymyzda bir gede görüş görem doga. Ine moment geldi. Häzir başlalyňdy, tamam edelim. Özüň saýlarsyňyz, prezidentiňizi bize tapawut ýok kim saýlasaňyz. Ýöne şol adam işlemese biz ýene çykyp aýrar şunu. Ol Ýaponiýada her 6 aýda prezident ýok, kabinet ministriniň başçylygy çalşynýar. Näme Ýaponiýa ýykyldymy? Ýok, elbetde ýok. Ýaponiýa häzir 2-nji ýerde dünýäde. Ösüşde 2-nji ýerde. Dogrusyň. O zaman Türkmenistanda prezident aýrsak kabinet ministri var. Kabinetler bolmasa meclis var, kanun çıkarıcı hükümet var. Kanun çıkarıcı hükümet bolmasa kadiyetler var. Demek prezident ayrılsa hökman döwlet ýykyldy däl. O bir näçe gulluklar var. Cemiyet kurumlar, partiler, hemme zatlar bolar. Biz döwlet ýykylmagyna mümkinçilik bermez. Hemme ýerden gollar. Hemme ýerden hereketler edip täze sistemany ýene-de gurar. Şoň üçin gorkmaň bu zatlardan. Bular ay gurbanyň sesiýadarlysy bolly Türkmenistan dağı ýa-da diýär. Şular dağıdyp durýar, halkymyz dağıdy bizim. Şular bizi ýanky başga döwletlere gider ýaly edýärler. Biz gaýtyp çöplejek bolýar, gaýtyp berkitjek bolýar, gaýtyp her gelen adam Türkmenistan grajdany ses berip öz ýurduny
ses verip öz yurduna yankı reaksiya verip öz yurdunu dolandırmana mümkünçilik dur diye. Bu acayip zat değil mi? Bu bir arzu değil mi? Şu bütün adamzadın arzusu şol. Biz Avrupa'nı öğrendik, Amerika'nı öğrendik, özel devletleri öğrendik. Dine gowzatı yankı hödür ediyor. Biz bir bolgusuz diktatör sistemasını size hödür ederiz. Käbirler diye ay häzir täzegelen öňkýal bol. Bolmaz, mümkin näl. Talip ýalak, nuri ýalaklar bolsa bolmaz, mümkin näl. Häzir ikisini görýäňiz. Häzir bir aça sanlyk edeli, ruhsat bereli 100 miňlerçe çykaryňar. Han bolup görsen diktatör. Ýöne ýuwdurlar seni. Diňe nuri sen ýa keşbüňe neme edip plastik koyup üstüne tant edip maskaranı çıkarar. Yani doğrumu? Şoň üçin inni öňkýal bolmaz, mümkinçilik ýok inni diktatör bolmak. Diňe halky işlemeli. Sen ardaňa serdeler, deru çäri görler, konsullar, pasollar ýygyňyzdan ylgar. Näme kömek diýip, pasportyňy me getirip bererler. Şeýle bolmansam şeýle, başga döwletlerde şeýle. Afganistan, pasportdan gowrak uruş boldy. Barany pasportun çalışak bolsaň 3 günde çalışýarlar. Gatysa bir hepde. Jaň edip haýyş eder geldi akit diýip. Türkmenistana barýan bol, sen bilen ittiýaly urlaşýar. Hatta Gurbanyň itleriniň kümmedi we awry bizden ýokurdur. Bu näme burdan? Näme boldy bize? Näçe biz şurýaly idiotlara utat berýär? Kim ol Gurban ol? Kim ol Serdar? Şuň iş çözüldi. Şuňdan soň prezident däl. Şuňdan soň şular hökümet wezipetinden gitmeli, zerur, derru çat ýagdaýda gitmeli. Her gün inni bular diňe kriminallikde otýarlar. Häzir aýranmyzda aýdar biz size karar çykardyk. Näçe postaga taşlamadamadı. Şoňundan alan kararyňyza jogap bermese. Şeýdip biz talap eder. Gurban gorkdy. Gördüňizmi halk masalasyny ýygnap, halkyň adyndan men halka hyzmat edýänip, ýa halk masalasynda ýaşurlar çağırıp, halkyň pikirini şu halk masalasynda çalışyp, men halk bilen işleýän, ine gönden gönü gurulýan diýip ýene spektakl urýar. Inanmaň şu zatlara. Sag bolun. O Murata, diktatörlerin şiarları şol. Men gitsem vatandagar, men ölsem yurtdargar. Şol diktatörlerin şiarı şol. Gitlerem şol owada aýdypdyr wagtynda, Stalinim aýdypdyr şol owady. Hemme diktatörler wagtynda şol owada aýdypdyrlar. Aslına seretsen diktatörler gidip ýygydan häkimet ýol başçysy çalışyp duran hökümetlerim öňe gidýändir. Ünsürk göräň, eger bizden almaýan bolsaňyz, ünsürk görüň ýani häkimetleň başyndaky çalışyp duran nemeler şolar öňe gidýär. Halkam öňe gidýär, döwletlerim öňe gidýär, tehnologiýada ösýärler, alymda ösýärler, başga iqtisadiýetde, senagatda hemme tarapdan ösýärler. Iňwerkina meniň şu wagt ýaşap ýörün ýurdum bolan Gallanjada watandaşlar şuta iňwerkisi bilinki ýaly ýerasty baýlyklaram ýok, gaz newtem ýok, gönü gayri safi yurt içi hasılasy neme Türkmençe näme bolýar? Jem içerki önüm $1 trilyon watandaşlar. 17 milyon halkı var. Türkmenistan'ın territoriyası var. Bizim Türkmenistan'ın territoriyası şu taýdan uly. Ve şu taýynyň bir ýekenemesi Rotterdam zat bir portu var, gemi portu var. Esasy biznes gelip gidýän ýöne $1 trilyon arkadaşlar. Türkmenistan'ın näçe? Newti gazy bolandy. Yani bizim aslında seretsen oğurlardan problemamız oğurlar otýur. Yani biz hazinany bir san oğura verip dirsänim şu hazinany goro diýär. Belli da oğurun onu goramajoy. Yani toylarda yani suutnama gerekkel şeýdip $100 seçişlerinden bilip bolýar. Dogry da vatandaşlar $100 seçdiler. Haýsyňy seçip bilýäňiz $100. Ana aýdyňany halal dähmet bilen daja senin kerhanaň, hususy kerhanaň barym bolsa edip bilen ok sen şonu. Mün sanak işgäriň bolan bir hususy kerhanaň bolsa da sen $100 şeýdip seçip bilen ok. Bu adamlar edip bilýär. Saatlary, ýerlerindäki ýa baýlyklary, soňgan harajatlary, nimoş bidon wara bil neme. Men aýtýan da şu
gelecekde de eğer şu zatlar halka yetirilse vatandaşlar gulumuz aç beybe diye oturur yurttaki bolyan zatlara. Birim gayret edin vatandaşlar Alişer'le Abdullah'ını aldılar. Yani büyük ihtimalle Türkmenistan akiden bolup bilirler. Bir çaklayası onu aydan oklar. Ne Türkiye ne Türkmenistan. Şular her neme olsa da ina sen yali men yalak sesiniz çıkarıp beren oğlun orada ya sesiniz değil. Sizin sesiniz değil. Garptılar şey deyip çık. Sizin gürlemedi yala geçecek bolyalar. Yani bir manida Alişer'le Abdullah sizin dine sesiniz olup verdi. Olurum ne ettiler dımdırdılar. İnni bir manida sizi dımdırdılar vatandaşlar. Bir manida sizi türmediktiler. Alişer'le Abdullah demek siz demek vatandaşlar. Yani sizin bir canınızın bir bölücüğünü şey deyip kesip vallahi akıttılar turmadıktılar. Sizi basıp oturuyor adamlar. Yani Alişer'le Abdullah ne etti ki özünden toslap efir açmadı ki getirip Türkmenistan'da başına bir problema düşen iyileştirmedi. Getirip gurrun verdi, şoları gürletti, şolan videolarını paylaştı. Doğru mu? Ne ettiler olur başka? Sizin sesiniz olupdu ve sizin sesinizden şu an şey deyip çıktılar. Şimdi şunun için Alişer ile Abdullah'ın türmeye girmeyi demek, sizin girmeniz demek. Yani şunu gollayan bir hükman layık basıp değil, basmanam yüreğinizi gollayan olsanız, sizin türmeye girdiniz hesaplayın. Şimdi siz şu hükümet barka Alişer ile Abdullah'a gün görkezilmeyecekliğine men size aydayın. Şolara gün görkezmeyeler. Şu dışarıda görüyen günümüz var ha. Şonu görkezmeyeler vatandaşlar. Şonu biz halat etmeli adamlar. Şoları biz halat etmeli. Belik oğlunlarım. Görüşen oğlunlar, şu oğlunlar, kim görüşmez. Hemmisini, bundan önce siyasi tustavlar var. Ölülerine haber verilmedik. Ölü mü değirdi belli olmadık adamlar var vatandaşlar. Bir yurt için ulu kan ayıpmış olur. Bir yurt için en ulu ayıplan biri öz vatandaşlarının ölü duyu ya diri duyu belli değil. Absolutna haber verilmeyenleri. Şol bir yurdun en ulu ayıbı. Nire gitsen giday. Şol yurdun yüzünü yere salya şol. Bizimni yurt yüzünü yere salya sokmalı. Has demokratik adam hukuklarına hürmet koyulayan açaçanlık, erkinlik bolmalı bizde. Hasap vermeli yol başçılar halkın umumuna. Hasap verip bilmeli. Halk bilen gürleşip bilmeli. Mülakatlı adamlar bolmalı. Bolup bilir politsiya sen. Bolup bilir sen milli hopsuzluğun işgari. Sen vezipe sana artık maskuku veren ok. Sen şu adamlar için şu tayyip getirilin. Mektepte okuçular olmasa mollumun gereği var mı? Yok. Edil şon yali politsiyada milli hopsuzluğa ministerlikler hem halk bolon için var. Halk bolmasa olonun manisi yok. Şoň üçin adamlar size neçe kaçtım. Alişer'le Abdullah için görüşelim. Şular olanlar biz halk için görüştü. Halkın oğulları olaram yolu koymalıyın adamlar. Şoň üçin şu çağırış katı vaciptir. Şu çağırış gelecekki çağırış katı vaciptir. Biz häzir birinci adımı geçtik. Birinci adımım prezidentin legitimli değerliğini, halkın umumuna inni hukukunun galmanlığını aýtdyk. Impeachment elan ettik. Onu aslında meclis elan etmeli bolýan meclis hem yok bizde gynasam onu meni biletmeli bolýas. Bilinni Türkmenistan'ın hem meclisi bolmaly, hem politsiyasy bolmaly, hem halk bolup vatandaş yok çünkü Türkmenistan'da ol idaralar hiçten. Biz bolmaly şu vatandaşlar. Şoň üçin ananyan sizleriň goşuljokduňyzy şu tapar dünýäniň her yerinden ýazýarlar bize. Agam şu tapar murad etmesek bolan away sapsym doýduk diýerler. Talip sana da ýazýandyrlar. Sen ne ählik halkymyzdan gelýän nemeleri var? Şu wagtda çenli men aýdyp otyrum tagam bilýän men görkezimem müňler çağdynlar maňa çykdylar. Müňler çağdynlar. Şu wagtdan daşy var Telegramda impesi müň sana adamyň SMS-i var. Şu adamlar näme üçin gelip bize aýtýarlar, Nura aýtýarlar, maňa aýtýarlar, edem Radaga aýtýarlar. Sebäp onan ýandyklary üçin dogrymy? Allaha şükür. Biz işimiz edip görkezýär adamlara. Yani görkezýär diýen adamyzy. Şonuň üçin adamlarda ynam döredi.
Ve inşallah şul inanyan adamlarım yetik olur bize. Yöne siz hem çıkmalı olursanız inşallah. Şul bize inanyan adamlar yetik olur. Men inanyan yürekten inanyan inşallah ayağa kalacaktır halkın vara. Ve nefip olsa cinayet cevapkârçiliğine çeker. Şamrat yegen, Guga, Kemal Haramdada nasillik var. Gıyılları zorlap bören. Nadar Haramdada var. Hacı Haramdada var. Kim mason karındaşların içinde? Kim buların içinde cinayet eden işleri? Bular var televizorda görkeler inşallah. Kaçıp yetişmeyeler vatandaşlar. İnanın o vatandaşlar optimist olun. Optimist olun ve hareket edin maksadınız için. Biz şu maksad edindik şu halk ayağa kaldırıp şu rejimi yıkmak için. Adaletli bir padişahının prezidentin gelmegine prezident diyen adam çalışıp durmalı vatandaşlar kök salmalı. Prezident bir sroktan keyin otursa kök salyar. Ve son karındaşlarını görüp otursanız ediyen zatlarını. Bütün Türkmenistan'ın bayraklarını daşlı yurda çıkarıyorlar. Yurt içindeki monopoliyaları seyredin vatandaşlar. Mesela cahilleri görkezim, yaşayan cahillerini, hovlularını görkezim. Olar yalık hovlu kaysi biriniz de var. Taliban bilmeyeniz. Hayatlarını gördüğümüz vatandaşlar neçe metr. Aslında bolayamış oraya hayatlar salmak. Hiç kere bolan oklar prezident ve onun karındaşları. Kılan öğrettiler vatandaşlar. Ana teyadelikte altın nesil firmanın başlığı neyemedi şu Haramda'dan adı? O deyusva da bir yaşlı. Ya adın yazan da. Adın yazan da. Kakacan teşrif ediyor. Kakacan teşrifi il yaşlı etti vatandaşlar. Ne etti il yaşlı ol? Yaşlılar gördüğüm vatandaşlar. Daş soğuru ne dine öğrenen. Men aydın nämedenligini. Aydan şu vardı biraz gingişleyin. Kakajan Taşliyev Niyaz gelinne hekim Aşgabat'ın hekimi olup hemme yankı hekimlikteki JK'daki hemme materyalları, adamları, işgärleri, traktorları birden gide Qaradamakta adamın öýlerini yıkıp ayından şeyde ekskavatör edip televizor çıkarıp adamlar ağlaşıp oturdu. Şol Kakajan Taşliyev. Mo prezident aytdı bar yıktı arkanda men var. Bir kanun ýagdaýda yıktı jaýlary. Kakajan Taşliyev soňky ýyllarda 10 yıllarda yani Gurban Berdimuhamedov prezident bolundan beri ikisi bile triyek çekip tant edip müzik ediyorlar. Her vakt Gurban Berdimuhamedov yadan vakti kellesi stolu kaçyadı Kakajan zanan ediyor. Gelli. Şu ikisi keyip çekip diyorlar. Şimdi bula il yaşlı oldu. Şimdi öz dostuna il yaşlısını veriyor. O il yaşlı olup yani Kakajan Taşliyev adamları üysüz koydu. Adamları kösödü. Bir topal maşgalalan inatası yürüğünü tutup öldü. Şu sebepli. Cayından mahluk olurlar. Yaşayıştan mahluk olurlar. Onlara cay vermediler izinden. Cay yetişmedi adamlara. Köçöde kaldılar. Doğru anlaşları kabul etti. Biz yardımdan çıkaramda yok şu dağıtları. Kakajan Taşliyev'in eden dağıtlarını. O ne İlyas'lısı oluyor? Şuraya cinayet işleri eden adam ne yapıp İlyas'lısı oluyor? Ne yapıp Gurban'ın triyek çeksen İlyas'lı olmalı mı? Ne etmeli ver? Aydın hani? Ondan da Kakajan Taşliyev'in çağalarının näli döwran sürýändikleri, daşly ýurda gidip näli keyip sapa sürýändiklerini menem size efirde de görkezim vatandaşlar. Belki görýänsiňiz hem haram bolsun gözüňizden gelsin. Halkyň hakyny ýan haramzadylar. Allah Taala size belany bersin inşallah bizim elimiz bilen elbette. Vatandaşlar ben hemme zady görkezip edýän size. Görkezýän şularyň suratlaryny çeni görkezdim zat etdim. Polisiýanyň işgärleri näçe sarak iýleşmede öldürdiler. 3-4 sanak tramadol üçin polisiýanyň içinde dine bilinýän zady. Bir aýyň içinde 4 tane adam öldürüldikleri bardy. Mesle görkezim. Mesle dokazasiýa hökmünde morgdan bir görüliğinin suratyny görkezim vatandaşlar, videosunu görkezim. Bu suutnama dälmidir vatandaşlar? Mesle suutnama görkezýän vatandaşlar. Bu cinayetleriň cinayet edýänler, narkoziýalyň tarapyndan işgärler hiç ýylyk cinayet jogapkärçiligine çekilmedi ve çekilmeýär. Vatandaşlar, ve bu rejim şeýdip cinayetler edip adamlar gorkup saklaýarlar. O 4 tane adamynyň garnaşlary var, dogonlary var, gonşulary var. Olar biri-birinin aýdyp gidýärler. Seret plany urup öldürýär polisiýa. Onu gorkup salmak üçin edýärler vatandaşlar. Pikir etmeň ki siz şol adamlar ýönemen öldürildi, pitkeler edilýär. Hana geçen men video paylaştım Balkanavatda 2 tane dogony biýüne basdylar diýip. Ve şu taýda şu ýaşulynyň aýdyn zady 10-njy klas çağany pitke edip gorkutjukdy barada. Polisiýanyň işgärleri sütem edip boyun aldırdılar vatandaşlar. Boyun alacak olur. Hatta boyun almadı şolar. Ve biýüne adamı, 2 tane adamı türmeye bastıra vatandaşlar. Neçe zanagymyz var şol ýalak arzyny aýdyp bilmeýän gorkup çıkıp gürlemäni gorkýanlar vatandaşlar. Neçe zanagymyz var. Aýdyň şol zatlary. Aly gürleber.
Bokurduk boldy. Vatandaşlar, ine doğru ediya talip, men arzalaşan talip bilen. Ine häzir moment. Aktivistler şu noktada çelli intek gelbilmediler. Biz şu noktada çelli gelbilmedik. Ine geldik. Ine ağzıbirlik soradığımız ağzıbirlik bulduk. Ine dur sultan çıkar, biz görüşür diýdiňiz, dur sultan çıkardık. Görüşen ağız boldy. Ağzıbirlik diýdiňiz, ağzıbirlik etdik. Ine häzir ağzıbir. Eýem ağzıbirlikden soň biz impeachment elan etdik. Ýagny halkyň adynan şury prezident diýip hatap etmeliler. Ynamdan gaçdy diýip elan etdik. Inni goşulmany wagtyňyz geldi. Inni biz sizden kömek garaşýar. Ananyň döwlet sizinki bar. Biz ýönetsede ýol açyp berýär. Kömek diýmän. Bu kömek näme biz şahsy meselemiz däl, bu hemme halkyň meselesi. Elbette, gatly bolýar. Kömek gerek. Ine biz seret. Men çykdym, meni itelýän ýok. Maňa pul berýän ýok. Maňa çagyrýan ýok. Maňa günne jaňyp dabay çık diýän ýok. Men öz ýa kellem bilen asazna edip doğun anlaşmyň ýagdaýyny görüp, beýleki doğun anlaşlar, ýa-ki beýleki dostlarymyň, tanışlarymyň onuň ýagdaýy şeýle bolansoň, hä şu meseleni biz çözmelip öňe çykdym. Men ölejemi 20 ýyldan bäri göremok. Şu rejimiň ýa-ki edýän işine görä. Men şonu şu ýyl barmasam şöyle görmesem giç bolýar. Ine men motivasiýam şu. Her kimiň öz aýratyn motivasiýasy bar. Ýöne bir näil motivasiýada bolsa da ýurdumuzy gidirmeliler, bermeliler. Ýurduň eýesi biz, topragyň eýesi biz. Kim bolar? Gurbany we Serdar Berdimuhammedow. Gurbanyň kagazyň ady bir çüşe konyak. Baran ýa-ki zonalar kontrol edýär, şöyle bir çüşe konyagyny berýärler, bir kere tap berýärler, şöyle gow ýa-ki raport edýär-de gelýär. Ine pedofil. Ine ünferin. Ine ünferin. Ine Fransaň ýa jurnalistleri widetdi. Menne başo wide goýmana wagtym ýok. Şolar girip bizim Türkmenistan muzeýine girende ýürüýte bir ýa otaw wa uly bir otawda uly bir ýer. Şo ýerde Gurbanyň kakasynyň taryhy mundan geroy edip muzeýde eýem goýulypdyr hemmedat. Ananyň häzir Serdardan soň ýa Kerim else şunun taryhlar muzeýler bar. Biz şolary ýa çokunmaly bolsa o. Kim olar? Maşennik, kezzap, adamlar talyanlar, pulumuzu oğurlayanlar. Näme? Gurbany Berdimuhammedow şuň at berýär Aliýewa. Özüňden berýärmi? Ýok, sen men baýlygyny alyp berýär, padarka berýär. Gurbany Berdimuhammedow her hepde maşin çalşýar. Näme? O maşiny öz pulunu çykarýarmy? Ýok. Bizim sizin pulumuzu alırya, sürüye, çalışya. Gurbany Berdimuhammedow hepde her iki günden öz eşigini çalışya. Näme öz pulunu verip şu eşik alýandyrýar? Ýok. Pulu urlanýa, şu pulu alýa, çalışya. Näme şu adam cennetde ýaşaýar? Biz onu ýaşaýyşy bilen işimiz ýok. Ýöne şu adam bize mümkinçilik beren ok. Doğru anlaşılmadı görmäne, çağrılmadı görmäne. Biz şöyle Türkmenistan'a barıp bir paragat köçüde gelmeyene mümkünçülük veren o. Näçe haklarımız aldı? Hakkımız kalmadı o. Öz Gurbanyň itinden bizim itiçe de bolamdyk. Doğruyma deyin, itini hana şekil koydu, yürüydü. Köçen ortasında. Hani halka bir zat koydu mu? Ya halka bir sağ olsun ayttı mı? Ya halka gidip öyle gidip bir kömek etti mi? Yok. Adam yok. Xitayda bir katastrofa bolsa yer ýa-ki tebigat katastrofa bolsa ýa-ki şöyle neme uğradyar. Dero hatı uğradyar, gynanjynylar ýa. Nohurda ya başga ýerde bizim bilmeýän ýerlerimizde bir zat bolsa, onlap 20 adam ölse, sesem ýok bulardan. Bizim o gelin görkezleriň bizim kimdigimizi, bizim hümmetimizi görkezleriň de bizim bir adam zatdygymyzy bir görkezleriň biz depip bizi wapşe adam hatalyny öğrenipler, it hatalyny öğrenipler. Tamam. Gaýtam. Ýene bir aýtsa bular sen usulleýär. Mara Nuraga bu ýatdan çykarmakan bir zat aýdaýyn. Vatandaşlar, aýdymçylar bar, Gunçöz bar, Hemra bar, başa gelen Serdara zat. Siz pikir etmeň olar özleri toslap tapandyra etmeň. Bu zatlar milli hopuluk tarapyndan adamlary şoňa itermek üçin, ýagny sizi şu zatlar bilen güýmep, güýmemek üçin edýärler. Beýin kontrol diýilýär-de adamlara. Ine
tebe bir aydın pastayanla keleňde aýlanyp dursa bara, sen uje şoň ozadyňa girýän. Ýagny näme şo? Propagandasyny ýerýän sen. Gün. O sen girýän Teatirden orada. girýän. Adam beyin pahir var, bir zat eşitip pastayanla şo zat eşitdi. Şoňa var ýa-da. Inaýça kolýanda adam şu zatlardan daşlaşmaly vatandaşlar. Biz adaletli bir cemiyet kurmaly, döretmeli. Inanın vatandaşlar, birce sapar var, birce sapar şolary ýykyp bilsek, mundan soň hiç kim bize öňküsýalak başgalar bilmeýär. Sebäbi biz bir sapar ýykyp görkezdik şolary. Görelde alalyň vatandaşlar, 2 milyon halky var Ermenistanyň. Şolar 2 milyonlar bizim 50% bizim pes, daşy 60%. Ýöne şol adamlar çykyp gaýdusuz şekilde çalışdylar hökümetini. Owa belki problemler rahatdır badır. Doğrudur. Ýöne ol adamlar in bolmanyna çykyp aýdyp bilýärler, gorkanoklar vatandaşlar. Sebäbi bir tapar, bir näçe tapar. Kırgızstana tereden vatandaşlar, olar hem Türkiýe döwlet biz ýalak. Owadaky adamlar taýaklar bilen, zatlar bilen, atlar bilen gelip aýaga aldylar vatandaşlar. Biz näme o? Biz 5 milyon halk 34 ýyla şunça kösenip duruz degen okma vatandaşlar. Çykyp şu haramzadalary güýjümizi görkezmeň wagty gelmedimi? Ha? Çykyp şulara bidem ezilen halk, bidem adamça gören ok, bidi depkelek ýedin şunça ýyla, bizim çağlarymyň kellesini nurup gezdiňiz. Biz şulara hakymyzy görkezmelärmi vatandaşlar? Ha? Hakymy talap etmelärmi? Etmeli. Şoň üçin diňeňe vatandaşlar ruhdan gaçmaň, ruhuňyz tuğdaýyn belette bolsun. Awa. Adamlar bilen bir zady bilin, şu hökümet siz bir gorksaňyz bu hökümet sizden 10 gorkýandyr men size aýdaýyn. Şu adam maňa gelen ýurdun içinden gelen maglumata görä 2026-nyň martyna çenni usuleni elan edipdir. Gurwan uly berdim Muhammed gorkujundan ýaňa. Usuleni näme diýmek bilýäňizmi? Ýagny bir wezipele, bir işgara usuleniye gitlerin içinde iş yerine olmaly. Toýst velayetden gelen bolsun ya bir çetrak owasundan gelen bolsun, işleyen bolsun Aşgabatda şol adam öýüne gidip bilen ok diýmek. Öýüne de gidip bilen ok. Gorkusundan iş yerlerim postuny giýje unnüt oturýala getdi gorkusundan. Şola meýän biziň Türkmen opozisiýasynyň şu neçenni başaran iň ulu üstünlükleriniň biri şu neçenni Türkmenistanyň häkimiýeti hakkından öz opozisiýasyndan gorkmady vatandaşlar şu neçenni. Şola meýän bir gazanyşdyr vatandaşlar, bir üstünlügimizdir. Gorkýalar hakykatdan hem iş taşlaýyşlar başlapdyr. Sag bolun, iş taşlaýyşlar hökman edin, iş taşlaýyşlar bolmaly. Çünki ol sizi ağlamak, sizi ağlap ýöne öz çarkyny aýlap otýar. Gurban uly size düýän gulawy aljak aýlyk berip, düýe ýalam çykdajylary siziň durmuşuňyzda öňüňize goýup, sizi ağlap otýar, ýöne öz çarkyny aýlap otýar şeýdip. Şoň üçin vatandaşlar yakın wagtda size hökmany suratda datada beriljekdir. Öňüňizde traktoryňyz barmy, kamadyňyz barmy, graderňyz barmy, nämeňiz, uly tehnikaňyz barmy, alýaňyzdan ýöreýäňiz vatandaşlar welayet 5 welayet 5 town bolup agdyrlyk bilen öňe ýöreýär adamlar. Şundan başga variant goýmady özi. Özi goýmady. Çünki şu neçenni halk bilen hökümetiň arasynda kontakt bolmady hiç açanam. Ne halkyň sesi dinlenni, ne hökümet halka bir düşündürüş berdi. Sizi adam yerine de goýanok. Ondan soň nämesine bu hökümeti saklap otyrys biz? Nämesine biz başymyzda saklap otyrys bolary? Biz halka hyzmat etmejek bolsalar, gümün çeksinler o. Gümün çeksinler. Ne özleri işleýär normalny, ne işlejege de ýol berýär. Awa. Vatandaşlar çykýan Nuraga aýdan hemme zat aýtdym, ýüregimdäki zatlar aýtdym. Biz biz aslında sizler bilen güýç bolýar vatandaşlar. Men ýeke özüm hiç zat oňurup bilemok diýip oturmaň. Siziň ýanynda ýene biri bar, sen ýalak pikirlenýän. Bu loje var, daşary ýurda gitmek çykalyga däldir vatandaşlar. Daşary ýurda gitsek, eğerde şu hereket şu wagt ýatsa var vatandaşlar, men size aýdaýyn. Men elbette palçy däl öňden görjem däl ýöne. Men çaklamama görä biz diýrekak inna halkyň aýaga aljany görmer. Şu ýerek ýatsa, sebäbi bu wagt opozisiýanyň hiç açan güýçlenmedi ýaly güýçlenni. Edil şu wagt vatandaşlar. Onam görüp otyrsyňyz. Onam sebäpleri vatandaşlar halkymyzyň kynçylyklary, kösenýändikleri sebäpli.
ecir çekýändigi sebäpli, ölümlerin yitkilerin köpelendiği sebäpli vatandaşlar. Janyňa sag bolsun, başyňa dik bolsun, köp sag bolun. Menem bir goşakladım man. Olyan sağ ol Talip. Sağ olun. Ine şeýle diýerler-de, biz uruş daşyndan biri gelse, daşyndan ýanky watana çotsa uruş şok, ölmäne taýy. Daşyndan soňky 100 ýylda adam geldi. Öz içimizden dören bir zulüm, zalim. Biz ýöne öldürip bar ya. Mene bilemok sizde. Men doğum anlaşım ölkü de otylar. Sizin kan bilemok. Sizin kan şeyledir. Umumy stres, çıkalga yok, mümkinçilik yok. 1 ýylda, 2 ýylda, 10 ýylda, 20 ýylda, 34 ýyldan bäri. Bu adam hükman bir keselik diye. Adam hükman bir yankı erbetade diye ya suicide diye öğünür öğüneme diye ya bağışlanğan ruhtan açıp alkaş oluyor ya narkoman oluyor ruhtan açıp. Ine şolam şu rejimin yankı tesiri. Haçan ne diýseniz ine daşyna neme gelse men gitjek, öljek. Ine içinden nöredi. Şu wagtyn çykmasaň, watanyň goramasaň, maşgalaň goramasaň, topragyň goramasaň sen haçan çykmady? Aýdany? Ya hiç haçan çykmady lämi? İlat bolup getmiyormyň bilen? Ýok. Ine çykdy, aýna Nur çykdy, Talip çykdy, men çyktym, Düýeci çykdy, Beýlekler çykdy. Çykyp otyr tabi. Näme biz keypine çykýasmy? Eger Türkmenistan gulýal bolmasa biz näme çykyp çykary? Biz näme idiotmy? Ýok. Gaýtyp çykyp bir videolar ederdik Türkmenistan dip ýa-ni bütün dünýäde ony biz arttırırdık awraýny. Olar ýalda arttyrar zat ýok. Bir seretsen bir telewizion açdan bir programa serede o. Birinci minutdan başlaýar. Ýa-ni el çaşyp ýazyp otylar hemmeti. Eýýän pressingda. Birinci minutdan. Onam halk görmer näme bular Hudaýmyş ikisi. Ataly ogul. Häzir ataly ogul gyýdy. Gyýdy hökümetde işen gelip guruşy warlap ýör. Şoň atçok berýärler. Kim olur? Hükümette hiç vazifet yok. Hükümet adamlar ödem ulu hekim, arkadan hekimi böyle kuruluşuk bölümden yani ministerlikten ministri cevap veriyor şunu açıyor veriyorlar o. Kim olur? Bizim vatanımız gitti. Düşmanım şeyle basıp alıp bilmedi. Bütün Türkmenistan'ın tarihinde. Yine basıp aldı. Şunu o Berdimustan ediyor şunu. Bizim varyantımız yok. Biz çıkaymalı. Bir arkanda, içinde bir namus adam olsa, vicdan adam olsa çıkaymalı sen. Toprağın için, cayan için, maşinin için, çağın için çıkaymalı sen. Alaç yok. Mesela aydiyana, ben Amerika'da yaşayın. 350 milyon şöyle yankı lotereyi utbolya. Lotereyi utsamam, ben baktı ot bilmiyorum. Neyem çip? Men neyli baktı olayım, men doğulanlaşım ül otuyorlar. Men neyli keype deyip gelin bir binamsı ol. Mümkün ne? Şunun için sen daşırtta doktorun alan lotereyede daşırtta sen iyi iş tapınıp arkın akşamına ara içip otur. Günün bir günü kellen işlerde men neyli men binamız men kimay? Mena doğulanlaşım ölüp dur, menem bir yerde keyip çekip gitmiyorum. Bizim bir doğulanlaşlarımıza kömek edelim ha, o bekmeli. Eğer de doğulanlaşını yaşayacak olsan, sen onu binamız var ya. Sen onu durmuşsun kül ol ya. Ya ne doğru mu? Şunun için problemamız bir, maksadımız bir yardım etmek kaldı. Bollu biz şunu size çıkarıp verdik. Yani sizin öyünüzden günü köşke yol geçirmem verdik. Yana baraymalı. Bollu mesele çözüldü. Oğlum köşküne barılan bir kontrol edem yok. Size kanunları, konstitusiyanı elinize veriyor, maddelarını. Şuna da şular önümüzde çıksalar, onlar bular halkın düşmanları, hakiki. Başkalar yok. Şunlarla gidişmeli mi? Hiçbir devlette adaletlik yukarıdan şeyle kaçan yok. Men alıp, öyüne getirip, kapısını kakıp, yankı doğrulukla berilen yok. Hemme yerde kan döküp, derlep, işlep, kazanıp, yankı hemme inteligensiyanı getirip, halk bulup, yine şunun için bizim hayallar, bütün dünyanın halk görsen, bizim oçurdumuz belli. Şundan kaçmalı. Mert erkek bunu edelim şunu. Nuri. Sağ ol. Efire çağırmam için men çıkmalı olayan. Sağ olun. Vatandaşlar Vatandaşlar hem
haýyş edýän pikirleniň şul watan nuryňky diýär, menki diýär, ya talimki diýär. Şu watan bizinki. Watanyň içinde her kim öz kiçik bölüji bar. Şu bölüjikler jemläp Gurwany uğurlady. Häzirim gorkup halk maslahatyny geçip ýatyr. Üýşürip gelin men maslahatda şahsydyň bilen biz şu ýaly ihtiç etmedik bolsak halk maslahadan geçirmeýär şunu. Ýa-ki Kakajan taşlyp bilen tirek çekip, kep çekip ýörýär. Ünsüriň soňky 10 mäşgünne biz 1 awgustdan başlap nimetdik bunu aktiwinsa serdim Gurwany ılgap ýörendir. Konferensiýa geçýär, o ýerde bu ýerde oguldan tok ýokdur. Ogul hiç adet bilen. Kakazylgyýa gidiljekkä bolup. Bilýär final bu tordy. Ünsüriň edýän işlerini, ünsüriň gepleýän zatlaryna. Halkyň adyna alyp başlady. Biz halk üçin işleýär diýip başlady. Öň bam şu zatlar. Ýok. Bu nämeň netijesi? Ine 22 güniň netijesi. Onam kim etdi? 10 sancak adam. Boldy. Eger siz galsaňyz, bu torda uşular ýeriň aşagyny öldürýär. Ananyň? Sag bol Nuri. Watandaşlar sag bol, indikde peşkeler çeldi. Hoş sag bol. Ýaşy sag bol, minnetdar. Watandaşlar şu wagt hökümet başdanlar gorkup otyr, çekinip otyr, muny özüňizden duýýansyňyz ýurdun içinden. Indi sizin bir bilmeli zadyňyz bar. Men has möhüm bir zat aýtjak size şu wagt. Has möhüm bir zat. Biz bilşiňiz ýaly efirler açyp size düşündürüş edip gelip otyr. Näme üçin şu zatlar etýändigimizi, näme üçin etmeliligimizi düşünüp gelip otyr. Şu iň soňuny aýaga galmak esasy tema. İň soňuny esasy tema siz özüňiz kim wagt ay hakkını talep etsen yurtda da kanun var, dinleýärler diýädiňiz. Mundan 3 ýyl 4 ýyl inni olatlanan peýdasyzlygyny gördüňiz. Inni prezident ýüzüne otyrsaňyz, gün geçdigiçe. Iň esasy zada edenmi? Aýaga galnanna iň kyn ýeri başydyr watandaşlar. Iň kyn ýeri şol. Sizin esasy güýjüňizi jemlemeli ýeriňiz hem şo taýtydyr. Aýaga galnanna iň esasy kyn ýer başydyr. O meydana ya müňlerçe adam meydanlara çıkandan soň her ýerden videolar gelip adamlaryň köşkü tarap barýanlygy, aýaga alnanyny gözüňe gelenden soň halk aýaga alandan soň eýýäm seniň bir gatyr ütköş goşandyň bolanok. Yani bolýa конечно, soňra çende durmaly. Ýöne esasy kyn ýerem şo iň başydyr. Şoň başyny çözsek, başyny alyp çykyp bilsek, ýyly zynjyr bolyp gidýär. İň kyn ýer başy şoň üçin şunu diýmän, şu wagt maňa diýen adamlaryň jaň edýändiňem içinde agam diýär, "Janym Gurwany diýär. Şu diýär daşar urtda şeýdip sürnüp ýöremden niýe? Sürnüp ýöremden maşgalama zar bolup, çagazyma zar bolup, gelinjigime zar bolup ýaşap ýörenden ölüni o diýär. Ýöne diýär, ölünme wara degse-de diýär, şu degse-de diýär, beýle adamlaryň goşulsa-da diýär. İň kyn ýeri şu adamlaryň goşulmagy başy. Şu başyny alyp çykyp bilsek, esasen welayatlar agyzy birlik bilen welayatyň merkezlerine jemlenip görkezsek, tagam halk siziň ýanyňyzda derre uýuşýar watandaşlar. Şoň iň kyn ýeri başydyr. Şo taýda da siziň gaty mert durmaňyzy, berk durmaňyzy isleýän şu çağırış edilen wagtda. Şoňda esasy taýýarlygy, ruhy taýdan görüň. Gorkunyň ajala ýok, peýdasy ýokdugyny bilin. Ya gorkunyň ajala peýdasy ýok adamlar. Gorkduňam, gorkmadyňam Allahyň ýazan gününde ölýär hemmemiz. Ondan bäri ölemdok. Munyň şaýatlary bir giden videolar YouTube'larda görýänsiňiz. Elektor diýen wadyr, Allah islemese ölen okşataydy. Tak što davay ýaşajaklygymyzda ýa-da öljekdigimizde biz Allah'a goýalyň, ol Allah'ın işi, Allah'ın işine de garşymalyň. Biz etmeli işimizi edeliň. Meydana çykmakmy, çykmak, görüşmekmi, görüşmek. Bolly şo. O ýaşajagymyzy ýa-da öljegimizi Allah Taalaň özü karar berýär. Onuň işine de biz goşulyp bilemok. Haçan bir adam dünýäye, haçan dünýäye inçiginem bilenok, haçan öljeginem özü bilenok watandaşlar. Şol kesi gizlin tema, ýani men 1981-nji ýylda dowuljagymy 1960-da bilemok, ýani maňa aýdylmady ýani. Siz hem şeýlesiňizdirler. Haçan dowulup, haçan öljegiňizi Allah Taala hiç kime aýdanok. Onuň üçin ol Allah'ın işi. Onuň gorkup oturulgam iş ýok.
Şoň üçin bir esasy agyrlyk görkezeliň. Daway biz bir-birimize igenişmäliňem, bir-birimize ýükem atmalyň. Meydana çıkan adamdan sahne näçe köp bolsa, ýükem şonça yeňil bolýar. Şonu miýatdan çıkarma. Şo götürüljek ýükem şonça da yeňil bolýar. Çünkü meydana çıkanlar bir-birini görüp ruh alýarlar. Bir-birine. 2 adamdan 3 adamdan ýa 4 adam ýaşy, 4den 5 ýaşy. Şoň üçin bize halkın içinden 10% adam goşulanmadı. 50.000 adam, 60.000 adam bolýar vatandaşlar. 50.000 adam, 60.000 adam diýmek gaty uluzat ol. Yani Türkmenistanyň içeri işleri bilen harby gorulmak, ministriniň şahsy düzümini goşanlygy da ýeten ol vatandaşlar. Şoň üçin daway vatandaşlar biram halk bolýas, halk hem konstitusiýadan ýokarda durýanlar, hemme zatdan ýokarda durýar. Bir ýurtda konstitusiýanyň birinji maddasynda da adam iň gymmatly hazinamyzdyr diýip geçýär. Yani Türkmenistanyň iň gymmatly hazinasy adamdyr diýip geçýär. Gel adama hyzmat edýän döwlet guruluň, häkimeti guruluň. Biziň hiç birimiz prezidentlik men boljak, dalaşgarlyk men diýip dawamyz ýok. Biziň esas derdimiz halk, halkyň özü saýlaram, goýaram. Biziň esas derdimiz korrupsiýa bolmasyn, adalet bolsun, söz azatlygy bolsun, internet, media azatlygy bolsun, telewiziýada erkin habarlar aýdylsyn. Ýurtda hakykatdan hem jenayet mi bolupdyr, owurluk mu bolupdyr, film gepdir, ýanyň mı çykypdyr, hemme zatlar habarlarda ýetirilip durulsun. Bir gürledi diýip öýüne polisiýa barmasyn. Biziň isleýän zatlarymyz şular. Aýlyklarymyz ýetsin, aýlykdan aşaram adamlar ýaşamala, diňe işläp gelmeliler bu dünýede bir gelelenje gitsin, tomus gelen wagty. Ýykylan ýerinde hökümetden gollap alsyn. Mesela üçün bir giden agyr balyn oýlanmaz var, kesellilerimiz var. Şolaryň hukmany suratda hökümet tarapyndan sosial üçüncülüğün içine goşulmagy gerek. Aýdaly bir derman $30.000 ýa-da bir derman $70.000. Onu niýeden tapsyn o maşgala? Ana şon ýazatlarda hökümet arka çyksyn. Hökümet şonu sosial üçüncülüğün içinde şo maşgala mut bersin. Bolmada o maşgalany ýumur ýarar o pul. Töläp biljek we bilmejek we. Bir şeýdip maşgalalar berkideliň. Ýatdan çykarmaň. Bir ýurt, watan maşgalalardan ibaratdyr. Eger maşgalalar dagasa, sütün bir binaň ayakda tutýan sütünleri ýykylsa, bina ýykylşy ýaly, maşgalalar dagasa, ýurdam çökkendir, ýurdam dagaýandyr. Ine häzirki gelen ýagdaýymyz şo boldy. Şoň üçin biram käbirleňiz ina bir ýaşuly çykýar, video çekýär, aý türkmençilikde ine gelinýärler, şeýden ok gelinýärler akyl berip oturýarda. Bir ýurtda ykdysadyýet çöken wagty ahlak taýdan çökýär, bile çökýär. Ykdysadyýet çöken wagty ahlak namysan bile çökýändir. Gurban Gulynyň getiren Bagtyar durmuşy näşe, bize beren Bagtyar durmuşy. Ondan aşary ykdysadyýet çöken wagty söz azatlygy, adalet bolmayan wagty lügün köpelýär, jenaýatam köpelýär, arda şikaýetler, dawa jenjellerim köpelýär, ýurtdan gaçyş başlaýar şondan soň. Ine edil häzirki ýagdaýda bolşýaly. Müňlerçe adam viza sentrlarda ýa-da müňlerçe adam meni göwüreň zok, men daşar urda gitjek diýip videolar çekýärler. Şoň üçin gelin ege çıkalyň ýurdumyzda, watanymyzda, ýekeje ýurdumyz bar. Näme boldy? Gaçdyňyz, mysal üçin Türkmenistanyň kemçilik walaý diýdiňiz, görüşmediňiz, gaçdyňyz, kimiňiz Türkiýa, kimiňiz Rossiýa gaçdyňyz. Näme boldy Türkiýa, näme boldy? Türkiýanyň ykdysadyýet çökdi, siziň aýlyklaryňyz eredi. Ýene bu taýda Türkmenistan ýaly bolup gitdi. Gazanan aýlygyňyz, bedeniniňiz ýeten ok. Arendaňyz ol bul diýip rasotlar çykarýaňyz bolan öňüňize $200-300 dordun gurýaňyz. Ya Rossiýa gaçdyňyz köpüňiz. Rossiýada näme boldy? Urşa gitýärler, ýa-da dokumendiňizi beren oklar, penje beren oklar, o taýam şon ýaly, o taýgam dron gaçyp ýatyr, ataka urş. Toýst başga döwletlerden haray gözlemäliň. Öz ýurdumyzda eçkalyň, öz ýurdumyzda gazanjak bolalyň. Ol wagtlaýyn bolup biler daşar ýurtlara gitmek.
Yani biz wagtlaryň gidemiz ama haýsymyzy görsek 7 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyl, 20 ýyl daşar ýurtda ýem. Öýüne barmadyk. Yani videolar 6 ýyldan soň öýüme gidip koşup agasy gejesi bilen ya kakasy bilen gujoklaşyp videolar çekýärler. Näme bol watandaşlar urştuğunu hamana 40 yaş urşaw denýaly ýerine gelen adamlar video çekýärler. Bulan bir suwtnama. Şoň üçin Assalamualaikum. inşallah wa aleyhisselam. Goşularsyňyz diýip umyt edýän ol diňe biz üçin näl Mora bir adam dibilermi ağam? Burada doğan gurulap Mora sen bilen çıkaryň diýende ilki siziň özüňe çykyp görkedin. Halky çıkarjak bolsaňyz ilki özüňe çykyň ondan soň çıkmajamy nerden bilýän sen? Çıkmajamy nerden bilýän? Dinle. Ya berde Yok, Maral, efirde be dinle, on edelim bakteriyim. diýip boş-boşuna gurulaýaňyz. Bol ya Bega, İlk öğrenci Bega. çıkan- Dinle, sana watan gyzykly dälmi? Sana ýurdun gyzykly dälmi? Men Yani watanym üçin sen senin näme- canım bererna ýöne siz üçin gyzyk kylýar olara. Berde sen näme üçin efirde onu- tır Ýolda- edelim hiç peýdasy ýok. bir zatlar edeýin diýen ok, mysal üçin sen özüňde näme jogapkärçilik görýän? Sen bir Allah'ıma dönen hemme adam, hemme adam ede otürsü ýöne siz eden zok. Etçek bolsaňyz berde efirde etmeler onu. Aňarek bar özüň görkötmeli. Bilýärmi? O berde efirde hani adamlar çıkardı. Aňarek bar özüň görkezmeli. Aňarek bar özüň görkezmeli. Aňarek niresini özüň görkezmeli. Näme etmeliň aýdany? Ayna berde nähili özüňiz görkötýän aňarda da şoňa görkötýän. Aňarda mundan beterem erkek bol, erkek gurruna Yurttaşına çıkıp bara tırlamasanız da aňarda Yurdun içinde tırladılar bir de. Yine bäri gel tırlaşan. Yurdun içinde urladık bilýärmi şonu? Sen ýalak çyma däl o bize. Ay goýsun o. dostum. Daşar ýurda gidip tyrlaýar diýip pasaplaýan bolsaň sen näme üçin biriňe diýen wadymy diýalak ýekece problemany ýüzüň açyp video çekip aýdy bilen okulaýaly. Gurrama sen näme üçin faýda basýan? Faýda basýan adam ýok adam bolýanlar. Ýaşak düş. Sen ýalak kella atmana ýagdy. Ne sana biz dozunmu jogap berip? Yani biriň işimide şu biriň edýän işimide başarmak gerek barynjy bilen ha. Şunu başarmak gerek. Şunu başaryp bilmän gelip maňa erkeklik taslama, ilki erkekligiň görkezlänýim. Ýurtda million san problema bar. Birji üçin video çek. Haçanla başyňyza problema düşenni, ine şular ýaly videonu çekersiňiz diýýär. Drama. Sağlam. 2 ýyl okuw howy otyr. Häzir 3-nji ýyl ýetip geldi. Ýene de şol bir ütgänlik ýok. Elmi diýerdi Özü gedaýyň hemme adam ma diýip turkda ýaşap ýör. It gowy ýerine ýatyp ýören zaýa diýseni gurlaýaram gelip. Hawa. Şoň üçin terediň watandaşlar, bular aljyrap şular ýalak nemeler edýärler. Erkek bolsaň, aýjan sözüňde hakly diýip hasaplaýan bolsaň, ýüzüň açda gel, goý senem halk tanasyn. Ertirkun Berdimuhammedowlar bilen bilelikde senem hasap berersiň ýöne. Näme üçin diýsen? Çünkü halkymyza düşmanlyk edip oturan hakiki watan dönükleri şolar. Senem watan dönükleri halk düşmanlary bilen bile şolaryň arkasynda duranyň üçin, şolar goranyň üçin Berdimuhammedowyň eden her bir jenaýaty ýanky haramzadalarda soralar. Yani adam var, men mecbur şu işte işledim, maňa buyruk berdiler diýmek bar. Biram adam var, gelip şu rejimi gollap, aw hemmedat gülýärler. Aw erkek gelip şutaýda olaň beyinlerini arendasyna, kärendesine beren adamlar, beyinlerini kärendesine belip gürleýänler, siz hasabyny berersiňiz. Ýöne ýüzüňizi açyp bilmeýän bolsaňyz, onu siz bilen gürleşip oturarym, iş ýok. Nesip bolsa watandaşlar esasy ayağa galynşyk barynjy ýerde durýan wakadyr. Ýanky ýalak haramzadalarym boljakdyr, çünki olaram görşüňiz ýaly ýurt ýeke owurluk eden oklar, olaram bir özü mafiýa ýaly bir-birini owa. Organlar mysal üçin organyň aýagyny gazanok, organlar bir-birine degen ok watandaşlar. Yani
Cenayet eden bir organy başga bir organ gelip kösänip derrew düşünmek bilen, zat bilen temany yapmak bilen bolýarlar. Görüp oturýarsyňyz, şulay şu ýaşyla maýda oturýar, kadiýetiň işgäri aýmyrat dip biri. Meni diye öňkü aýryşan aýalym bilen bilelikde meni talap başladylar diýär. Meni talap başladylar diýär. 72 günüm diýär meni içeride telefon elimden alıp sakladylar diýär. 72 gün. Vatandaşlar. Yani siz şu zatlaryň başyňyza gelmegini istemeýän bolsaňyz, gelin ýurtda açaşanlyk bolsun, adalet bolsun, görlüdüň ya nämetdiň diýip ya bir ýurt guramalar ýurdu dolandyrmaly vatandaşlar. Bir adam däl. Yani kadiýet ulgamy, ministrler, polisiýa, jemgyýetçilik guramalar, adam hukukyny görän guramalar, advokatura, şular siziň ýanyňyzda bolmaly. Hani advokatura? Advokat bilen bizde normalny. Advokaty dinleýärlermi? Şoň üçin gelin sistemany kökünden çalşalyň, başga variantymyz ýok. Ýurduň içinde de birgiden jenayetler habarlar gelip dur. Hindi de çen adamlar videoda çekip dur. Biri jaýalyp bilen ok, olan prezidenti ýüzlenýär, biri bir organ işgär kösese, olan prezidenti ýüzlenýär. Kimin başı derde girse prezidenti ýüzlenýär. A prezident bolan ýeke. Nädip ýetişmeli ol 3 milyon 4 milyon adama, eğer şonça adam yetirkun video çekse. Yani diýmek sistema ýam tupiga diýredi diýmek. Sistema tupiga diýredi. Kadiýet öz işine eden ok, prokuror öz işine eden ok, gaýtam olar. Talaýa adamlary adamlar rajat edýär, sesine çykmasyn, bolmasa seni türmäge basaryn diýerler. Awa. Ana şoň şunam biziň aýaga almamyz hökmen wajyp adamlar. Alişer Abdullahy oğlunlar belki Mälik bar, Farhat bar. Olary näme bolany bilesimiz gelýär. Ýurduň içinde bir wagtky Sanjar wakasy diýilip esasında basylan adamlar bar. Olary näme bolany bilesimiz gelýär. Biziň bilesimiz gelýän adam birgiden zat ýurduň içinde bolup duran zatlar. Şoň üçin gaýrat edeliň adamlar. Gaýrat edeliň. Sizin golluğuňyza mätäç, sizin kömegiňize mätäç. Biz siz bilen adam, biz siz bilen bir iş başarar. Bir de biz bize yeter. Bir de koşulasa gelmeýän ýanky şakallar üns bermän. Olar tagam ýüzlerini gizläp gelýärler şoň üçin ertirkün halk aýaga alanyna hasap beräýmeýin birden bermeli. Yüzü gorkunç karşa. Owa, baran sentabr ýetip gelýär. Baran sentabr bu ýyl watandaşlar peptäniň 1-nji ýylyna gelýär. Geçen ýyl siz 1-nji sentabrda bazar ýylyna gawat gelse de bazar ýyly açylyş etdiňiz, biz çağırış edemizde. Hani bu ýyl göreli 1-nji sentabr heptäňem 1-nji ýyly. Ýani Karamzada ay bolýar ay bir çekirtke ýalak bir neme eken da. Käbirleri adam tapatyna haýwan diýjek bolsa haýwanlarym bulardan ýokurda müberek haýwanlar. Umumanda haýwanlar öz etmeli işini edýärler. Vatandaşlar 1 sentabr ýetip gelýär. Her şu wagt mektep okuw esbaplaryny alyp bilen zok, egneşiklerini alyp bilen zok. Sehel zat 2 milyon intak belki ýene bir giden almaly wagtlaryňyz bar. Geçen efirlerimizde 15 milyon, 20 milyon gerek diýdiler bir çağa mektebe täzeden. Çünkü näme geçen ýylky çağa bu ýyl eýem ulolly, ösdi, kuşu bolanok, ya kuşu köne, ya jalwarlary kelte täze almaly, egneşiklerini çeni täzeden. Nirden sersen 15 milyon, 20 milyon bir çağa çykdy. Towa inflasiýa esasında. Olam hökümetiň günäsi. Şoň üçin 1 sentabrda kakrasam üşýäňiz, näýelerimiz bildireliň şo taýda. Garanow bolup biler, ablanow bolup biler, tapady ýok. Şoňa garşy molumlar bolup, ne şu adam siziň aýlyňyzdan heme awgust aýyna otow, yekeleme, palta diýip ýeriňe özüň gidip bilmän bolsaň birini uğratmaly. Günüňizi 300 manatdan, 300 manatdan, ýani 60 manatdan puluňyzy alyp oturup, heme
sentyabrda çağaňa seni uğratmaly. Senin bir giden çykdyjylaň bar. Şu wagt awgust aýy şeýle bir agyr aý gaýtam budjetnikler üçin. Heme oto yekeleme puluňyzy aldylar. Hemem skoro çağalaňyzy mektebe uğratmaly, uğratmaly, olara da eşik almaly. Ola ikinji ýük bolup ýatyr üstüňizde. Barın sentyabrda molumlar bolup, budjetnikler bolup, sadiň işgärleri bolun, ýol idaraň işgärleri bolun, sizin hemmäňizden hem aýlyňyzdan tutup alyp oturýarlar, palta, oto, yekeleme diýip. Barın sentyabrda şol mektebe baraňyzda nälelik bildireliň. Sizin öz ýokary ýol başçylaryňyza. Bildiriň watandaşlar, ýani ol sizin hakyňyz. Näme üçin siz hemme zada çydamaly? Näme üçin çydamaly siz? Hemme zada öwrenşmäň watandaşlar, özüňizi öwrenşdirmäň. Goý bilsinler nälelik bardygyny. Goý bilim ministrligi bilsin, goý hökümet bilsin. Näme üçin sen hem siz näme banka agrabit etjekmisiňiz? Näme etjeksiňiz? Ýok daýna puluňyz. Size berilýän pul belli, sizin eliňizdäki pul belli, nirden tapjak puly? Näme etjek? Ya bir çoğu bir enengden mamadan gula kalkan satacakmy, gyzyl ýüzüňi satacakmy, bir inson kujok kyngyny düşäýsem, aç galaýsam diýip saklap oturunca gyzyllaňyz bardyr belki, şonu satacakmysyňyz ýani. Şo derejämi geldik ýani. Şoň üçin birinji sentyabr güni molumlara, budjetniklere işen başlaýar şowun kakras sepdengen birinji güni gelin şo taýdan başlaýalyň. Bizinde ýuwaş goşular ýa çağırışlar edip durur. 2025-iň soňuna çen nesip bolsa ahyrky nokoduny goýalyň. 2026-a geçirmäliň adamlar. 2026-a gaýrat edeliň, geçirmäliň. Men onu özüm üçin isleýän, ok sizin üçin isleýän adamlar biram. Sizin üçin gerek. Şu çağırışan bir etmek gerek. Şu çağırışan biz gurşun bir ganat hökmünü, ekrannak adamlar hökmünü çağırışlar edýär. La glok berip gelersiňiz diýip umid edýän. İnşallah glok berip gelersiňiz, ol özüňiz üçin gerekli, öz çağajyklaryňyz üçin gerekli. Bolmasa da hara hökümet bir gapdalla dur. Ne sizi glok astýar, ne sizi diňleýär. Ine men şula adam kim kare Meredif diýip bir kara accountdan gördüm de, bu özüm diýämi biljek gel. Şula adam meniň haky hukuky ýerine ýetirildi. Men ahal welaýatynyň Aquda etrafynyň Odaýlaýan Birleşiň Sarı Gowanyň ýaşaýçysy Meret Aýdogy. Men utaýdan hormatly arkada amat etlenýän men bir kynun üçin bir adam boldum. Men bir tek çağın atasy. Hafizlik. Soňra aýaralym 20 ýyl ýaşaşdym. Olin ünlüdüň ortany bir molumlaň ýer bile gidip gelýärde kündüzlük tutuldy, o gaçyp gitdi. Soňra ol top çağlary dağıtdy. Bir olmaýan daly birden gullugy uratdym. Ne esen gulatlarny gulluk edýär. Har bölümini, serhet har bölümini ne gulýal güni baran gowy. Men baram aýtdym, alkyşlaram aldım, sag bolsunlar, gowy edilýän eken. Ýöne bu haram heli 4 kıyımlı olmadı. Bunları ne okuw var, ne kontrol var, ne pasport ýaşaýatynyň pasporty var. Bunlar dağıtdy goýurdy. Suut Aquda etraf gaýetiň bir telefon kabul edýän ölüň oturýan aýmyrat diýenler ilke öýü etdi. Aýdýarlar ýyllar. Sonra da gyýdyny gezdirdi. O dogrudur. Sen gyýdyn alt gaçdy çağırýa qaky, näme çağırýany bilemok diýdi, ol gyýdym. Şondan soň olar sentyabr 2-sine çağırdy, aýmyrat diýen bir gelip gitdi. Bardym bolýan, ertesi 3-üne bardym men. Elimden 1.150.000 manat sorady. Näme etmeli? Men ýa helen aliment öňmeli. Aw sen diýdim. 3 ay mundan öň çağırabda aýtdym ha diýdim. Alimentin ýatyrdym ýaşly, en gaýdy ber. Aňa hele tejeni plan ýapardy ardan çek diýdi, ikinji grup goýulma diýdi, eken diýdi.
Sen anırdan ardan çek meni berden yatıracak dedi. Yağday şunu haliydi. Olan bolya dedi şeytüm yattı ya şular alimentin diye kaydı ver dedi. Bir kuçaydan sonra ne oldu sonra onlu ağı yırttık geri uğrattık. Şeyden çağır 1 milyon 150 maaş soradı. Benim vermeyeceğimi ayttım o elimden. Eğer doğru olsa kärdim yerinde bank var bak töleğime edip geldiyse o doğru oldu onun 10 katlı ol ya. Onun 10 futkağa bakacak deyip sudun sınırsap saklap ahır ben kımmatlara ahır telefonum alıp kaldı. 70 gün sakladı diyor. Ben sağlam gözü yaşlı kaldı onu. Sağlam hemmet men ne de var. O koyda gidip geldi orada. Adını soy bilmediler. Ne ettiler ikilenç. Yine o heleyle canlaşıp o heleyle evet ağrı kovdu ama etti. Sağlam yekeden arkaç vurdu. Şeydene Selamun aleyküm dedi. Göreyen vatandaşlar edenettilikleri. Yani 70 gün hem çağırlanıp kaçıp yani kadiyetin iş yerleri aliment deyip pavo aliment alıp vermezsiniz diyor. Aliment alıp vermeli. Ayal bilen süyüşüp bunu tağlamanız ne bu? Buladamayın bir gorgulunu ecize görüp namat görüp bilimsiz görüp. Yani şu adamlar ahir şeyde çekmen oluyor. Suda barsan hukman şey dip laqat ya zayeler. Ayrışmana barsan qarawulna çönni laqat ya da haramlar. Ana gör eştiňine vatandaşlar bir ayal maşgalan öz ağzından eştin. Yani bizim gelinizlemizin daýyn var. Mertebesini, awraýyny goramaly halymyza gaýtam şagallara şam edip koydular ha arkadan haýatynda. Yani ayrışmana varana adar berýärler muny eşitdik. Ne äri ýa-da lemesi bir türmäde düşen bolsa şoň ýerinden gatlaýan aýal bolsa oňa da laqat ýalar bir owadança aýal bolsa geltan gedeli diýip. Başka bir zat bilen hökümede var bilseň bolýa. Laqatyp duran birgiden päl alanlar kira vatandaşlar o mun näme? Görünjek bolup bara merdany bir wada köpetdagda bu işläni oga näçe adama şey dip me bir zat bolup tutulany. Merdany prospalniçil wa. Aşak düşüp barýanman şey diýem haral kiçik ýydyň näçe ýaşyny diýe. Ay menem 3-4 ýaşa ýaýtýan zat diýdim onu. Vah 3 ýaşamadyk bolsa diýe. Oňa da 100 manat töledip bolýar da gözüne basyp töletdirerdim diýe. Adam bilen o kanun bilen senden peýdalanjak bolup aýdýar da şey dip bolýar dip. Ta emmekşe öwredan haram zady. Ay kanunu orzinýaly öz wähbitlerine çekip adamlara gorkudup isleýän adam sana gelberik, isleýän adam sana bar git gümüň çek, isleýän adam sana men kömek edeýin sana diýip Aylyk berişýärler da alimentine da derek ýok bilýärmi? İşlemese 200 manada da ýetenok bir çağa. İşlese de 250 manatmy näme men şolar ýaly ol ýok 2 çağa 200 manat işlemese şolar ýaly. Inni bilemek ýöne dil bir 4-5 ýyl mundan öň. O ýöne töledi derler näme diýär. Yo näme diýär İşsizlik hakkını vermeli bu hükümet barın doçurdu. Yani hükümet raýatyndan pul talep etmek üçin hükümet özi raýatyň kisesine pul salmaly ilki. Salmaly ama on borca al. Yani hakkını ber. Hani kim şu taýda näçe adam var? 500 adam var. Hani ne içiňizde işsizlik hakkını aldım diýen işlemeýändim üçin maňa şu hükümet işsizlik aýlygy berdi diýäňiz bar. Pulun verse yadımdan. Öz pullarından saradi. Bir çağa 400 man şu vatya. Ştaydan vatya daysan makam 2 çağa 800 man bolsa ýüşür da 18 ýaşdaýança. Bir account var. Şonu men blog etsene leji bos. Wapşe efirim görmesinem padjel gelmellerli nurun. Al şer sahat durmun tane tapmıştayda. Oň adyny ulantyp. Şular ýaly haramda adalar gün blog et. Biriniň adyny ulanýan bolsa tim bole. Goý meni firmam görmesin, premiýada gazanmasyn, goý adyny ütgesin. Fake adlar bilen men adymy başga bir esne göre şonu ulanyň adyny ulantyp gelýän bolsa gün blog edin. Yani sizden blog edin vatandaşlar.
Görmäň şol adamy çıkmasın. Bolunlu vatandaşlar, meňe aýtjam şundan ibaret, 20-nji awgust şu wagt biz elan etdik. YouTube kanalyna da goýduk, görüp bilersiňiz. Ýa-ni göni ýaýlymda boldy. Biz Türkmenistanyň prezidentini mundan beýlek ýok hökmünde hasaplaýas, çykarýan kanunlary güýji ýok hökmündedir halk üçin. Hiçlik ähmiýeti, roli ýokdur. Çünkü impeachment elan edildi halk tarapyndan, halkyň wekilleri tarapyndan elan etdik. Bizem halkyň wekilleri bizi gollaýanlarken edilen impeachment'da eger Türkmenistanyň häkimiýeti inanmaýan bolsaňyz, men şu taýda ýene bir tapar illeşlemede Türkmenistanyň prezidenti wezipesinden çetleşdirilmeli adamlar, impeachment elan edilmelimi? Goşmak basyň aşakdan. Eger Türkmenistanyň hökümeti inanmaýan bolsaňyz, biz hemme zady demokratik esaslarda edýäs. Inhas eredin görüň özüňiz halkyň gollawyny impeachment elan edilmegine goşmak, lalaşmaýanlarym aýyrmak. Ana görüşüňiz ýaly impeachment'y halkam gollap otýar. Biziň üstümizden gülüp etikun video çekýärler. Türkmenistanyň mejlisiniň etmeli zadyny biz etmeli bolýar gynansagan. Biz etmeli bolýar. Çünki Türkmenistanyň mejlisi ýok. Türkmenistanyň kadiýeti ýok. Türkmenistanyň ýokary kadiýete mişde. Şoň üçin halk maslahat etmeli. Halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly etmeje köremädim. Ana şoň üçin hem görüşüňiz ýaly. Yani halkam gollap otýar, goşmaklara seredin, hemme kişi goşmak wagtda şu taýda. Halk biziň ýanymyzda, halk biziň arkamyzda Türkmenistanyň prezidentini wezipesinden çetleşdirmegi, biz Türkmenistanyň döwletçilik intelligensiýanyň wekilleri hökmünde, halkyň wekilleri hökmünde, siyasi opozisiýerler hökmünde biz elan etdik şuň. Bundan beýlek Türkmenistanyň prezidentiniň we halk maslahatynyň başlygynyň çykarjak kararlary ýok hökmündedir, güýji ýokdur. Gurbanulyny we Serdary Türkmen halkyna siz gerek gäl adamlar. Halkam goşmak wasyp bizi gollap otýar. Başka näde size düşündirýän adamlar biziň ýalymyzda halk pikir etmäň Gurbanuly, Berdimuhamedowlary, onuň şakallary, 10 tane üniversitany köşkün maskarawazlary gollap biler. Olar çünkü öz bähbitleri üçin adalatly boljak bolsalar, inha şu taýda adalat bar. Tizden tiz ayağı var, başka varyant yok. Awa. Hani aýtjaklaryňyz bar bolsa Justin Bieber, Spartak, user Lazy Boss, ony toňk tapar. Pikirleriňizi aýtsaňyz menem şoňa efirde gedip oturmagyň manyny ýok, istisna aýtjaklarym aýtdym. Hem Nuraga şu watandaşlarym aýdaýyn so Demokrat Gurbanow ýa-ni ikunden aýyň 24-nä Türkmenistanyň wagty bilen 20:30-da şu impeachment barada efir barýar, şoňa goşulaýyn, gaýrat edip bolman adam sany köp bolsun, biziň agdy bilenimiz köp görýär. Hökman o tesiň bilen goşulmak hökmanlar, şonu aýtjakdym. Sag bolun Nuraga. Yok, tomatçady nirde Maňa Akşamdan ya bir de yaksanıdan linkini İpire koşulmak için size link gerek. Linkini linki ya da ünlü linkine katnaşıp size öz fikirlerinizi aydıp bilersiniz. Has aktif olalım bundan öyle adamlar. Gayret edelim. YouTube'da ya da TikTok'ta da olup bilir. Bilemem TikTok'ta TikTok'ta barın efirine gördüğünüz özünüz yani kanalını ya da YouTube'da olsa da YouTube'da top audio öz bilen yazışsanız habarlaşya link uğradır. Şundan öyle size niye tek etçek açtım adamlar işlemek meselen grayraling. İşlemeye her vaktin hani eklenç etmek. Ava bilyas şu bray şun çobat işlediğinde de adamlar 4 yıl 5 yıl ver işlek gelip otuyorsunuz da bray kay bir enzeniz badıra bir işlemeseniz de maşkalanızı eklap geçindirip bilyansınız da
Davay vatandaşlar şundan soň bar üntümüz işimiz şunu edelim. 2025'in sonuna çenli şu adan okut koyalım. 2026'a geçirmeyelim. Bular 2026'ın martına çenli usuleni ettiler. Onun bu arada aydayın. Yani hem yerde polisiya vardır, yine vardır, ondan çekinmeliler. Biz borçlular yani. Polisiya gönü birinci sizin tarafınıza geçecek edaran biri. Men aydayın. Yani halk köpçülüğü bolmalı esasy. Buram velayetler siz has aktif bolmaly. Daşoğuz velayeti. Gaty kösönýän velayet. İş eklenç tapmak kıyın. Gaty kösönýäňiz. Siz gaty aktif bolmalysyz. Daşoğuz velayeti. Balkan, onun Levap, Mari, hemmeňiz aktivin olup şu çağırışda gayret edelim. Hemmemiz ilki velayet merkezinden Aşgabat'a yürüyüşü geçmeli. Aşgabat'taki şol neme taraf yerler aydılar. Wagt saat gelende nira varmaldy. Nuraga velayet aklar bilen gürleşdim da. Velayet aklar bilen internetin pesliği diýsem şumat gowy diýe. Polny diýe işte ýygnak diýe efira girmäň, TikTok'a girmäň dip diýe. Aýene diýe sentýabrda işe ýeremizde telefonumyz barlap talaýmasalar diýe girýäsmi giremzok diýer. Ya bular gorkýarlar vatandaşlar işte näme diýen? Sizem biralarcık atlet beräýin adamlar yani. Sizin şahsy dadyňyz, bol bermeseň bolan okdysan ha işin nesip etsin ýok iş taşlaýş ediň bolmadan. Nesip etsin işiňiz diýin yani. Men özüm bolsam şeý derim yani. Näme diýin? Açan men sizin hemme talabyňyz, buýrugyňyzy ýerine ýetirip gelmeli. Taýama günümüz günnäl gün bereň zok şeýle deme. Ne bir normal aýlyk. Bolýar $1000 aýlyk beren bolsa talabyny ýetirsen. Ha, ýitirmäne borçsoň diýen muny. Owa. No. Berýän aýlyk. Onuň Ene öldürdi de sorak koydy. Hani Ey. Yankı vatan dönü, halk düşmanı vatandaş. Meni Beni güne yan şular ýalar. İzmir şu. Ey tanak goýuň da näme? Yo yankı tanak koyun o wagt saat gelende biz wara bulary atlet berem loklay. Nujel şun tanaýanyňyz, daş töwrüne ýaşaýanyňyz diýoga İzmirde mi ýerde geçip gören bolsa. Bir tanap bir gelenler ikisi. Doğrudur. Ya boş ver bularyň nemesini, bular bilen başka ýerde, başka komnatda başka adamlar hasap sorar geljekde. Näme üçin halk düşmany bolupdyr, näme üçin watan döni bolupdyr, näme üçin halkyň ýanyna, halkyň derdini aýdylýar, bulara garşy görüşülipdir. Özleri hasabyny özleri bererler. Biziň ýa-da esasy işimiz o däl. Ýöne halkdan neçe kaçdymyz. Bari işimiz şule edelim. İşlemene de yaşamana da wagt tapar. Ýöne esasy ogurlardan dinle. Nuraga. Esasy şu ogurlardan dinle. Ene şu goruly yatman dilek edýän şu nuru bilen talibem tutulsun diýip. Özüm PK oýnap pul gazanýan niýenok ha? Aýtdy. Ene şu ýado. O Awa, ýa-da komentar ýazsa. Hidaya aly. Ha, talip bilen nurum tutulsa Allah, can bar dilegim şo diýip ýazypdyr. O Türkmenistan'ın içinde ol. Bilýän onun üç göçkady garaşma. Onu men tanayan onun bir dogun garnaşlary şu hökümetiň gurbany boldy watandaşlar ýöne haramlarda öz boynuny dalan okşon wara. Iňer şoň üçin bir edeýinem diýenim. Gedaý diýenek özüne. Menem diýdim näme bularam feňýalyk PK oýnap gününi görtünmi diýip ýazdym. Nuri vilayetlerde TikTok işlerini vilayetler haberdar etmeli şolar yetip bolýar diýe.
Nekip bolsa vatandaşlar yetmäse ýap bolar. Şum habar tide ýarandyr. Özi ýolunu öz tapýaryň şum habar adamdan adama, gulokdan guloga. O bir ýerde Nuraga bir işleýäne imo we häzir bu bölejikler, videolar, istoriýada imoda paýlatan imonam ýaparlar onu. Ay yapsalar näme yapsa yaparlar, ziyan yok. Yeni halkın gahargadamına da uçar bolurlar da näme. Hemmedandyň bu meran täsiri wa bilýärmi? Bular öz soňun tiýlendirer. Meniň o aýdyp geldim. Şu an halky has beter gysmak bilen gaýtam, has köp adamlar bilen efirlere gelip derden aýdyp başlaýançy bollar. Şoň üçin ol çärede tagam bir ýendik vatandaşlar. Ýendik. Awa. Конечно, o bir de vatan dönüğü dik gördüler, tökme atıp gördüler. Ay bular näme YouTube'da pul kazanma üçin etkiýdik gördüler. Her zat dik gördüler. Bolmada. Ha adamlar sonunda bir de Geçen gelip yılda şun ýalar 800 lap oturan adam men görem oga. şoda. Yalan olsa yalan diýýär. 800 adam oturan boldumy sen efiriňde şu çaka geçen ýyl? Yok. Görýärmi? Muňa da yetdik şu ýyllaryň nemetdi. Meniň köp nemäni gördüm. 1300'ü gördüm men. Efirde 1300 şu ýyl şirk efirlerimizde 1300 adam. Häzir ýöne konkretna şu adam sany köpelýär görýäniň görüp konkretna internete götürüp oturýarlar, VPN-leri işlemediýär edip oturýarlar, görüşýärler ogular o. Vatandaşlar meniň 10.000 patpisçik bir kanalym, ýani 10.000'a da ýetem ok. Öňe biriň atçan efirlerimiz 500-600 adam alýar, 200.000 patpisçikli adamlarda oturan onça adam. Men size aýdaýyn. Şu wagt halkyň esasy bu ajyp şu boldy ýani. Dert şul, dert başka derdi yok halkın ağam şoň üçin iň esasy dert adamın keselinden beter. Bolýan vatandaşlar men efir ýapjak. Janyňyz sag bolsun gelenlere. Halkda görüşýär. Bol bolýasaňyz ýok. Allaha emanet bolun. Allah razı olsun. Inniki çağıracak da ata garaşyň vatandaşlar nekip bozo şo barada efirler boljakdyr. İnşallah. Nesip bolsun inşallah.